Bir yerde uruş gidip var ya, bir yerde eyle beyle yurt ağdırışı var ya, ona hiç mal nimetmem. Hudaya şükür. Güllel vatanımız var. Yaşayışımız ona. Bir yaşamı için gowy. Doğru bir aylığımız yok, neme pulumuz yok, eyle var. Aylığımızdan var ya, onun bile günümüz görüp de etçek işimiz edip bilemiz yok. Şonun için her kim Türkiye gayda yurttaşına çıkıyor. Hiç mal vatanı nimetmem, yamanlamam. Ben diyecek hiç kim vatanı yamalağını yok. Yani kanun yok. Kanun yok. Kanun rezim bizde. Bizde rezim. Bizde doğru mu? Oo. Bizde rezim kanun. Onu hiç kim istat bilen. Pulu var adam edip dur hemimiz adı. Oo. Sen Türk'te mi? Men Türk'te. Sen Türk'te olanın şöyle eden bir şey. İşleyen para zahmet çekken şona layık aylık alyan, şona layık yaşayan. Şu tayda sen çağcıkların için pul uğrayacaksın, başkalarının için pul uğrayacaksın, özün diketme için edeceksin, doğru mu? Yani men gelenme 5 yıl, 5 yıl oldu. Nereden özün? Men vatanıma gidesim geliyor. Ya benim gidesim geliyor. Men ülke yaşayışıma edesim geliyor, var. Benim vazmoşum yok, git bileme yok şu tayı. Berdi işlemesin bana. Ya men gideceğim de, men gideceğim de. Yine bir yıl, bir yarım işleyecek. Men cayım salacak. Men öz niyetle geldim ben. Cay salma için geldim. Şu cayım salayım ondan sonra gidecek. Kaydıp men yurttaşına çıkacak ya. Zaten 5 dur ağam bir minut. Bağışla bir minut. Men başkalarından çağlarından en atından ayrılasın benim. Doğunumdan dostumdan ayrılasın gelen. Her kimin öz doğun dostu en atası var. Doğru mu? Doğru diyorsun. Hiç kim ayrılası gelen yok. Hiç kim. Şurada kimin var senin? Şurada hiç kimin yok. Şurada prosto bir öz yakınların dostların var. Başka hiç tadın yok şurada. Başka hiç kim yok. Amerik var neymişi de aytam diyorum. Amerik var men hükman bir iş eden de değil Abdullah. Hükman bir iş eden değil. En esası enem atancan savatı şoların yanında yaşamak. Ondan sonra öz çağını bir ölüntürmek, etmek. O ne bir durmuşun gidişi ol. Durmuşun gidişi ol. Mağlay ne yazılan görer. Yok, pardon, burada doyurma. Yok, Abdullah yanlışma. Abdullah dur yanlışma. O tayaklar bir yere işe girsen, karın doyurmana zat var, taparsın. Onu hiç bir sefer hareket etsen zat tapılla. O arada gurun yok. Ol yatan öküde yiyim yok da, yatsan hiç adam yok. Hareket etmeli. Hadir lüboy bir Türkmenistan. Bana seyret Abdullah bir Türkmenistan değil mi? Bak işte sözün öyle. Bir Türkmenistan değil mi? Biz lüboy bir yurtta hadir kemçilik var, kıyınçılık var. Lüboy bir yurtta var. Kıyınçılık var. Kıyınçılık yerde var. Kriz hadir. Kriz hem yerde olatiradır. Şol uruş kutarman İç yeri kov olmuyor. Ben sana diyeyim. Vatandaşlar seyredin. Ne için? Levap, Mare, Daşav, selamun aleyküm vatandaşlar. Ne için? Aleyküm salam. Ne için Aşkavada girip bilenok? Ne için kara maşin sürüp bolanok? Ne için beylik kanunları var? Ne için pasaport verenok Daşa yurdun? Biz ne mi beylik halkların ütköşük mü? Ne mi Allah bizi kıynar ya? Ne için bu? Allah'ını sokma. Allah'ını sokma dostum. Özveri şeyli diyen yok. Ne için Afganları şeyli diyen yok. Ne için bizi şeyli doğutiler. O haram verdi Muhammed. Şimdi nesip boza. Kulak as. Yaşlıyım. Kulak as. Abdullah bir minut. Sözün bozdum. Bağışla Abdullah. Nesip boz hem de öz yerine varar. Nesip boza. Köylerin aydın sözü var. Kıskanma hem de yer ver olurdu. Hem de yer ver olur. Kıskanma. Ay ne açı yok. Yavaş bar verelim. Önkü kıskanma diyen adamlar kilos mazarında yatıyorlar eyyem. Gurlemin yatıyorlar. Yok. Nerede yatsa da ne etse de sen bana seyret. Sen kıskanma diyen ha. Sen benim çağırma. Sen bana çağırma çörek verecek mi? Sen bana garanti verecek mi çağıran benim Özön Türkiye gidip işleme gitmedi. Sen bana garanti verecek mi? Dur. Mene ilk ölen kim bozan? Düşmanım bozan şu can sağlığını dileyen. Dinle sen gurleyen mi? Ben sana diyen ilk ölen men düşmanım bozan, ne hemen bozan şu can sağlığını dileyenden. Canın sağ olsun. Elmede ama canın sağ olsun. Yöne kıstan Mehmet'e der ver olur kıstanma canın sağ olsun diyen.
Ol atlara senin durmuşun bizim hem durmuşumuz şo durmuş şo. Senin durmuşun olsa bizim hem durmuş senin durmuşun şol. 35 yıl, 100 yıl geç. Bayram abi men Mün yıl geçsin. Mün yıl geçsin var ha. Mün yıl geçsin. Ha. Ela indi. Oh Abdullah ait Abdullah ait dinle otin Abdullah. Kastana baracak diyen de indi iş yok. Evet. Olar değil mi? İş yok ha. İş yok. Abdullah iş. Mesela $100 aylık alyan diyordu. $100 aylığın 5 milyona senin yiyeceksin. Ya bir adam için 5 milyon ayda gerek Türkmenistan'da severken Evet. dolardan $2,5 dolardan lena doğru değil mi? Mesela 1 kilo O almadan zaman 2-3 dolar. dinleyen Abdullah aydı ver. Aha. $1. Ondan sonra yine bir daha dalsan yine $1. Yine bir daha dalsan kara sen $10 bir gerek bazara baranda $10 tuğra çıkar yani. 1 milyon bolýar, doğru değil mi? 1 milyon. İň bolmanda 500 miň manada hiç da doýardy da. 500 miň manada bir kuşam alyp bilmeýän. Ya bolmasa Doğru onun doğru. Aha. bir kilo şeker alsan bir 150 miň manat, 200 miň manat. Hı hı. Ondan son ýaly bir gerek bazara baranda bir kilo şeker, 1 kilo bürünç, ondan näme? 1 kilo makaron, ondan sonra näme? Yağ da alsan umumy şo 1 milyona töwre bar ya, şo 1 milyon töwre. Ura gıda, temel da, temel un, yağ, bürünç, şeker, ondan makaron. Şolatlar alsan ýa 1 milyon töwre bolýar. Doğru. Abdullah doğru aýdýan. Doğru aýdýan o. Ondan soň 5 milyon senin bar iyice gitsen ayır normal ayda mesela 5 yedek ayda 5 yedek pazara gitsen 5 yedek gitmersin da 10 tura gidersin 5 yedek Ayda kedek gidersin. Ayda kedek gidersin. Ben 5 yedek diyecek ayda kedek gidersin da. yok ayda 1 kilo Abdullah. 1 kilo yeter mi tamam yani maşkalanlar. Yok, İki yedek- indi her hilde maşgala olanda iki adamdan ibaret bolup bolar, 3 adamdan ibaret bolup bolar, 10 adamdan ibaret bolup bolar, doğru mu? Ortaça. Yönü- İki çağan var diyelim. İki tane neme ulu adam. Ayal bilen erkek. İki çağan var. İki tane Oo. Oo. yani dört adam. Ortaça alalı. Bir Türkmen maskala. Ondan ayda 5 kere gitmeden olmaz sen pazara. Yani kesin neme diyelim. Ayda 5 kere pazara gitmeden olmaz mı kad yani? Hep de bir gedek gidersin diye de yine doğru ayda hep de bir gedek gidiyor. Hep de bir gedek, doğru. Hep de bir gedek. Doğru ol. Hep de bir gedek. Dört bolýar da. 4. Ondan Oo. 4 gedek. 1 milyon tavuk gaýtsam, 1 milyon $10. $10 tavuk gaýtsam näçe bolýar? 4 milyon bolýar. 4 milyon. Adamdan. Abdullah. Abdullah. Ol dine temel ürünler da ol. Yine yağ, una giren olmam içine de. Unun öyle 2 milyon da. Bolla. Yok, onun indi payok verip durdular. Indi yetmeyendir, etmeyendir ben bilemem. 5 yıl 5 yarımda oldu. Abdullah sen doğru aýdýanyň köpüsi doğru öyle. Men sana ýaňy diýdim, başta diýdim, doğru mu? Doğru. Ol bizim yurtda gün görseň bolar. Ýöne öz etjek maksadyna edip bilen ok. Jaý salyp bilen ok. Şol aýlyk bilen şonda men doğru, men sana şonu doğrusyny aýdýatyn da. Jaý salyp bolan ok, ya aljak maşyny alyp bilen ok, ya öýlentirjek çağa öýlentirip bilen ok. Şondan adamlar yurtdaşyna çykýan. Men jaý saljak diýip, maşyny aljak diýip, çağamy öýlentirjek diýip, ya okutjak diýip. Doğru mu? Doğru mu? A şu Men şonu düşündirjek bolýan. Dur şu zatları hemen anlad ya. Şu zatları anlad ya. Yaşap bolanok şu. Canım dostum, adyňam bilemok mesen. Canım dostum. Yekäniň maňa senet, yekäniň çaň çykmaz diýe.
Senin çıkanın bilen men çıkmazam, o çıkmaza, bu çıkmaza, o bolmaya ol, bolmaya bilen. Yo, Bizde ağzı birlikten zat yok. Ağzı birlikten zat yok. Millette ağzı birlikten zat yok. Biz şol önkü prezidentin aydan zadı bizim bir goýun ýalçy halkymız bar diýip. Hakyky. Hakyky şol. Yo, Bilen? Deglaga. Ha, yok. Hiç bir yurtta adam agdyrlyk yok. Hiç yurtta. Diňe kimin haky bodulýan bolsa, şol çykýar. Meselem, taksistin haky bodulýany, demek taksistler uyuşup çykýar. Ýa öz hakyny talap edip çykýarlar. Evet. Ýa-da daýha Onu bilýän. Ol daýhanyň haky bodulýan bolsa, daýhalar uyuşup häkimlige barýarlar. Senin Abdullah ol sivilizasyonly ýurtlarda bar. Sivilizasion ýurtlar, Ýewropa ýurtlar, sivilizasion ýurtlar. Biz sivilizasion ýurt däl biz. Bilýärmi? Biz sivilizasion ýurt däl biz. Ýewropa ýurtlar sivilizasion ýurt. Sivilizasyonly bolanda bilimli bolýar da, bilimli. Şo hakyny bilýär. Bizde näme? Hakyny bilýän, bizde näme? Bizde de gorku zýalar. Bana men sana bir primer getirip berin. Şäheriň içinde mana sen mihmançylyk gidýän, şäheriň içinde sen taksile gitmeýän. Prosta bir maşgalan bilen gidýän. Mihmançylyk bir gidýär 1 kilometr 500 metr. Gidýän, iýen, içýän, indi içilýär zat ediler. Sen gaýdýan, ýolda gelýän, sen tut diýerler. Sen hiç uruş edemok, ya bir kanun bozamok, zat edemok. Sen tutmak diýerler. Näme sen içkilimmişin? O bolmaz ol. O bolmaz. O dogry dämiş ol. Şo zat bar, men gördüm şo zaty. Bilýän, şo zaty gördüm men. Ol bolmaýa, ýöne talap güýçli, talap şeyli talap bar. İşlemeli özüň görkezmeli. Sen benim işledim. Benim organ işinde işlep çıktım men wara. Men bilýän de o. Men şo ýadadım şo zatdan. Ýadap men şol işden çykdym, bilýärmi? Men hakykaty öğretjek bolan bolanok. Yok, polisiýede başga ýerde işledim men. Öweleme. Men şonuň üçin diýen, Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Häzir söz berjek Ak Muhammed. Abdullah, yankı Murad ağa düşünmedim. Halkın edilýärdigini görýärdiňiz dogrudan. Yo, bilýän halkyň ezilmede. Mana häzir men bir habar eşitdim. Men şoňa haýran galdym. Men o zat men göremokda özüm men indi aýdyn waýendy işläp çykdym da. Men waýendy işläp çykan soň şol bilýände eskeri häzir bir esker gazete yazılmaly. Esker öz paluçkasından gazete yazılmaly. O zat nirede var ho? Men haýran galýan o. Bolmaz o zat o, bolmaz. Her bir esker bir gazete yazılmaly. Olam düşünükli. O gazete girdiğici girmeli. Gazet ol. Redaksiya girdiğici girmeli bir yerden. Bana gerek değil gazet. Bana näme gerek? İnternet var hadir. Telefon var. Näme gerek bana gazet? Gazette näme yazýarlar? Dogruda yazmaýarlar. Näme gerek bana gazet? Azan bir yerden bir girdiğici almalı o redaksiya gazetin bir yerden girdiğici almalı. Dogrumy? Ana diňleri da beýleki adamy diňleri Yo, bayrama barjamyn. Aýtjak men. Ondan ela aýdyberin. Yo, men arzu edýärdim siziň nämeňizde girip bir gepleme. Arzu Murad ağa söwünýärler da Murad ağa da söwünýär, o da söwünýär. Murad ağa da näme günah bar? Sizde näme günah bar? O söwünmek o başga zat. Bana söwünsin, men söwünmeýän. Allah Taala näme diýen men. Allah bersin cezasyny diýen başga zat diýmen. Men adama söwünmeýän hiç makalım. Erkek olsun, ayal olsun tapadı yok. Men söwünmeýän hiç kime. Ýöne men gördüm şo zatları. Gördüm ben şo zatları. Abdullah men gördüm şo zatları. Şo zatları gördüm, men ýadadım şo zatdan. Barla gelýär, proverka gelýär, mine bar oradan barla gelýär diye. O 3 daga dik koýarlar. Ay gelsin, görsün, aylansın, gitsin, kemçiliğini yazsın, gitsin. Şo kemçilik düzün diýsin. Biz şonu düzetjek. Ýok, 3 saat 4 saat ayak astyny saklaýarlar. Men ýadadım şo zatdan ýadap men işden çykdym, bilýärmi? Näme gerek maňa? Men hakykatyň adamym. Bilýän, hakykatyň adamym. Olan qaýdylan zatlar, ýöne bizde ýaşamak goýup, Hudaýa şükür, uruş ýok, neme ýok, parahatçylyk. Sagel hereket etsen günüm görse öyle. Ýene burada da etjek
Uruş yok olsa da Hocam, Kilos mazarında ne için Türkmenler yatıyor? Dedi. Uruş yok olsa. Yok, Bayram abi. Yani bu tip bir değildir ama o Kilos mazarın uçurtmadan Özbekistan'ın mazarlığı yok. Yok. Dime ok menali, dime. Bir minut. Yok Bayram abi, söz verecek sonunda açarsınız. Demeğini de. Ne için Azerbaycan'ın mazarı yok? Bayram abi. Dur, umuman aydı verin ağam. Beyli ağa. Değil mi? Abdullah, bana diyen de yani hep de 5 edek ayda diyen, 5 edek eyle diyen de men hazır oturup men şimdi 5 yılda men 5 yarım yıl oldu da gelenme men neme demek indi jol bizde bir lakin kıyınçılıklar var doğru yani önkü ova Türkiye'de önkü ana sadikleri nemeleri yani kvartiret berwoti o maşgalalara indi gözün getir sadin içinden 5-6 komnat her komnata bir maşgala 2 maşgala yerleştirip ne Samsun gurme diyarı Salçık otur Türkmenistan'dan ne Samsun Dursana men hazır men gepla otu men sana diyecekten izin dinle sakon soğun dinle Indi şol adamlar şu yerde şehittir gün görüp oturlar. Şolar günü görüp oturlar Abdullah doğru mu? Şol adamlar gün görüp oturlar adır. Biliyor musun? Onu diye gün görüyorlar. Ne emesin? Ne emedeli? Etçek nememiz yok bizim. Etçek nememiz indi. Bilemek. Ertebir'in kovu olup gider. Nesip bolu kovu olur. Hem de ne emedilse paytaktan edildi. Hem de paytaktan edildi. Velayetlerin sörden o. Onu ben bilen ben onu. Hem de paytaktan edildi. Bilen halka ünsörden ok onu bilen ben halka ünsörden ok. Yani bilen o. Indi siz çıkkanız oradan böyle yani Türkmenistan için çıkan adam yok. Abdullah buradan çıkan oluyorsunuz yani Türkmenistan çıkan adam yok. Buradan kıyıran oluyorlar. Onun peydası yok. Buradan kıyıran peydası yok. Yok, yurdun içinde var ya. Bak kehan adam var. Kehan adam Türkmenistan'a Vardır. Ne? Vardır. Men havarım yok. Men dine Abdullah men dine vardır men Google'da okan olanıyor men esası men neme diyelim men Türk televizyonundan Türkiye'de onanmayan men dine Rusların televizyonunu var Ruslara seyreden Türkmenin nemesini Google'dan okuyan o zaman eyleden ben canlaşıp zaten benim havarım zaten getirip men yana diyene men sana hayran kalın zaten Esker gazete yazılmış. Esker'in paluçkasının gazete men şuna hayran kaldım men şondan sonra men yurt tutardı dedim bara. Hatta yurt tutardı dedim. Gazetin bakatama 50 bin manada bağırdır ayda. Ondan eskerinin palu. Onu bilemok. Ben Salam aleyküm. onu bilemok. Hakiki bilemok da. Selamünaleyküm o yapa gelince gurresin şoy neme bilen beyni pes adam bilen. Oğullar men size söz verecek sonda gurlan gayrat edin gelinece tilem. Dostum. Atılay gep yadımdan çıkma gayden çık gidecekmen beyle. Ama Türkmenistan'da uruş yok ama halkın hemmesi dışarı çıkıyor. Berdaki 7 aylap yabın şubede yatan oğlanlarımız kızlar gidesi gelen o. Uruştan da beter açlık. Uruş eden de bak Suriye oğlumun kömek ettiler. Uruştan da beter. Ne garipliğin boynuna alıyor, ne baylığın boynuna alıyor, ne halkına kömek ediyor. Berde ölen, keselke bolan, anırda da şol. Hemme kim çıkacak? Apa. Asuda asmandan al bir ümit yalanı var. Halk aç. Apa bir mı? Sözünüz böldüm. Uruştan da beter bak. Yaşıcık maşkalalarımız buldu gitti. Vallahi düşündüm. Mesela düşündüm. Mesela düşündüm. Gelince bölme. Dakansa açsın. Ay. Yok açsın. Düşündüm ben. Apamın aydın zatlarını düşündüm. Apamın aydın. Apa. Uruş bolan olsa kovu olardı. Bilen mi? Uruş bolan olsa kovu olardı. Kimin kimliği olardı. Var uruştan beter neyim beyle. Bak neyimsin belki ben bilemok yaşına. Uruştan beter maşkalık oldu. Namusun elinden gitti. Gelinler anırda ayrıldı. Oğlanlar berde ayrıldık. Ben mesela özüm 16 yıldan berde hem ene hem ata oldum çağalarıma. Ya düşündüm malades. Buraya da temizle git gelen var dem ısmadan var ya düğünden var akşam bilen dem musibiyet bilen oksu deterjanları yüzünden yana. Men şon için diyen, apa men şon için diyen. 2 ayın içinde temizlik bilen bak helal zahmedim bilen temizlik bilen helal zahmedim bilen
üyüme 4,5 dolar harca. Biten üyüme bir banyosu kuhnesine harcan pulun 4,5 dolar. Hem zatlar kılmat hem yaşayış yok. Yeni Türkmenlerimiz Hudağa şükür garipliği boyun alan yok. İlden ziyad toy edecekler, ilden ziyad çay edecek. Biz Millet- Türkmenler Ava- çay ede kuruluşuk Evet. ede ölü gidiyiz. Her kim şonu diye, her kim şonu diye, her kim şonu diye. Canım apam, her kim şonu diye. Yani biz şu taya size diyen yani başta Ben diyorlar ya Türkler bana geliyorlar da Hudağa şükür edin. bir niyetle geldik diyoruz. Bir niyetle geldik. Ya cay salma için, ya maşin alma için, ya oğul kızını ölüntürme için, ya okutma için geldik biz şu taya. O tayda edip olan ok, o tayda günün görüp bola. Doğru mu? Bir oğlan Ben şunu öyle diyecektim tırpire ya. yoklar. Enes kredi aloti o meslesra bolon için oğlu kredi aloti hükümette işlemese o krediden veren o oğlan öyle tırp olan o. Mesela geliyorlar da berde diyorlar ki beyler durun tek men kurtarayım. Berde geliyorlar diyorlar ki Hudağa şükür edin Türklerin hemmesi Türklerin garipleri uyalacak oluyor. Uyalıyor öz adını kuvvetleri kurtarayım. Onun için biz şahit geliyoruz. Biz şahit Dur geliyoruz. mesela Onun için biz şahit kurtarın geliyoruz. beyle Biz başka şahit da geliyoruz onun yapmayacak için. izinden dur. Mesela bunların Ay, garipleri ay, kıvatira ay, pul ay, tölemeyecek. Pul tölemeyecek o cay satın ama bayları o pulsuzluktan cay almadık da lüks yerlerde yaşamak için gelip Bebek'te sahil yerlerinde yaşamak için kıvatira pul tölep yaşıyorlar. Yeşilköy'de yaşayın, Bebek'te yaşayın, onda yaşayın deyip olacak satın alan o. Sen bizim kamçı olup böyle karıyı uyanıp bizlerim cay edecek gelip haydi Hudağa şükür edin Türklerin yarısı kvartirada yaşayan çoğu zaten bay garipleri uyalacak olup belçirini geçiriyor. Bana söyledin bunların günü bizimkiden kıyın bunların günü. Apa bunların günü bizimkiden Yok kıyın. kıyın men Türkmenistan yanak yerden gelip Türkmenistan yanak yerden yat diyorlardan ayal maşgala olup helalımdan cayım eden olsam böyle açım diyenlere ben inanamam. Her kim işlese işte var Türkiye'de mesela beni polis yakalar bana diyor ki abla sen helalından çalış git diyor bana. Ne çedik şöyle bir verdim ben polisle. Diğer Benim bu sonra öğrendiler. Neme Bela seret Türkiye barıp Türkmenistan'a barıp Türkler bir de kan geldi taparmat niyalık doğrunda. Evet. Adam şu da vurdu. Türkler bir de kan geldi. Hedren vardır. Şoların bizimkiler anne bakıp ya da baba bakıp ya da bir tuvalet bakıp ya restoranda işlep ya yeni bir adet gördünüz mü? Göründürsünüz. Yok bu Türk devleti bizden ön Selamun aleyküm. Olar Avrupa'da gidiyor Türkler. Gidiyorlar. Biliyorum Avrupa gidiyor köpse o. Türkiye'dekinden o işlerde işliyorlar. Türkiye'dekinden. Evet o biliyorum. Firma Türklerin firmada hakkında. Bir zaman Türkmenistan'a bardılar bizi işlettiler. Tevavi spesyalist, hünermen. Bundan göz çıksın var erkeklerine göz çıksın. Erkeklerin göz çıksın. Erkeklerin göz çıksın bunların var. Ayağlarını o cayın törüne geçip saklap bakıyorlar. O zaman maçamızda kire dotiri özlere. Biliyor musun? Eğer hele işlese şu tayda. Caya malle maşini malle şu tayda işler. Şoları işlese bile işleseler. Doğru mu? Onun için Gülü alıp aylıkları var. Bizim yabancı kadınlarla evlenmek istiyor. Biliyorsun bunların saygısı var bizlere. Ona boş yer abla. Ona boş yer. Ona boş yer apa. Her kim özüne neme bağlı ol. Her kim özüne bağlı. Ama yok. Ona boş yer ama. Karşıda bizim Türkmen kıyıdan Türkmen baktın niye de burada o çıksın. O öz durmuşu. Öz durmuşu. Ben konuştum dersen konuştum. Hiç konuşulmaz. Öz durmuşu. Bizim ayarlarımızın anlatığı kıymeti yok. Her kim öz durmuşunu buğulumu isteye. Yok seyredin. Bizim Türkler tapsalar beğenir kaysan bolsa var. Yok seyredin. Hudağa şükür. Değerde var ya. Yani seyredin bu. Biz şurada anne bakımda, baba bakımda, ondan restoranda, onda işlep Türkmenistan'ı biz maskara ediyor. Türkmen halkı şurada kul olup işte ya. Yo dursana Abdullah dursana. Dur. Beylağa seyret. Yine bizde oğlanlar var. O neyle 10 saatlap 18 saatlap günde işleyeler.
işleyenler de kevatdaşa puluna alıp bilmem gelip görürler. Edil iti kova Bar, öyle bar. Bar. Ondan minut, üstümüzden Bir gülüyorlar. minut yaşlı Beylas. 5 milyon halk var. Sen için Türkmenistan'da iş tapan ok. Sen neyme bäri? minut. Gide o öz vatanına dik gurlayalar. Gurlap bilerim 1 minut. Ha bir minut de geplesin gurlesin. Haydi ver. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş geldin. Seret Aleyküm selam. Pakistanlı Ha. şu tayda yine Akçaburgaz deyip bir yer var. Akçaburgaz. Beylikdüzü tarafında. Şotayık camisinin önü var. Şotayık var ha. 40-50 sane saf güçlü Türkmenler doğru işleme üçün. Sabah çıkyalar. Men bir sapar teze göçüp bardım. Şota otaydan göçüp qaytdım. Eğer 3 gün oldu göçüp qaydanıma. Hel bugün var. Otoparka motorumu koyyan. İrden gidemdim, işe gidemde. Men çınım bilen de bir kilin başka nemeye gitmeli. Kul vazarda adamlar duryara iş üçün. Maşin yele. Gönü maşinla önüne ılgayalar. Men çınım bilen men hayran kaldım. Bir dedim. Sefaköy'de var ya, Sefaköy'de kam. Sefaköy'de ayal kızlarımız oturuyor şöyle tekstil işlere gidecek ol. Köçede, her köçede oturuyorlar. Bu erkekler bir ilk göremde bizimkiler deliyalı düşündüm de geç gittim emme gurloş bir kilo. Son birini gördüm tanış çıktı Türkmen. Son seyrettim bar Türkmen. Bar bir tane Suriye'de yok, Afgan'ım yok, bildiğin başka yurt yok. Dine Türkmen 30-40 tane payran kaldı. Men ne mi diyeceğim ben bilmeyen şu mat her kim bir arzuunda diye her kim arzu yok bu tayda dine bir çavade diye çınım bilen bar Türkmen şu tayda biç özüm men biç del şu tayda çıkıp men aytsın men bir çavade demek deysin var ya erkek men gelip yüzüme tükürersin çağın yok torunun yok evinde bir huday olup bilen yok ya bir sadaka edip bilen yok ya doğan kardeşin görüp bilen yok hemmemizden biç hemmemizden korkak Türkmen erkeklerinin barına daydı yani erkek olsanız var ya ayarlarımız erkek olsa ayarlarımız beydip bara köçelmezdi erkek geldi olsak var ya biz biz erkek olsak ayarlarımız beydip köçelmezdi gaz boyunca 4. yerinde dünyada yöne var ya biz hakkı dedim sen bro. Menin ecem bilen ayalım çağılarım ya ağlap yor men özmem koşan sen erkek kim bolsan Türkmen şu tayda dinle oturun. Eğer sizin ayarlarınız şu tayda ağlap veren bolsa erkekler ölüm asılıp bara sinyal erkek hiç bara hileyden govu bara. Çınım bilen. Mena 2 aydan var öydü yatayım heleyin bilen ecem bakı otuyor sağ olsun ayağından öpörün var ikisinin yönü bir hili sırauna erkek bizim bile vicdanımız yok mu? Bırakık vicdanınız eliniz alsınız gayret edin var natür erkek olsanız. Yine şu begli yalan adamlar çıksa. Kam ne gurluyor. Vatandaşlar men söz veririm sonunda gurlarsınız. Aydı ver. Kaldın mı? Alo, selamünaleyküm. Ne gurluyan mı? Dur söz verecek gurlarsınız orada. Bir minut şu sözüme ben neme verey da cevap veren. Ne için gurlayan men ne için gurlayan deyip ne için beni şeyle deydin şonun için cevap versene. Ben cevap. Alo bak. Söz verecektim men Türkmenistan ervet seret şu tayda 100 adam var ki 107 adam var. Türkmenistan'ın ervedem diyecek gel bu oğlan ervet alıp var ya şu taydan çık ha. Çınım bilen Türklerin nemesine gir şumat ine gönü şumat gir. Erdoğan hırsızam diye Erdoğan git diye sen batırdın deyip gün aydıp durlar. Yönü olur vatan dönümü bolmaya adam. Seninki geliyor adamım vatan dönümü oluyor. Men ne için ece nahar şor oluptur. Doğdu kan uyuptun diysen ecen sen en urma da. Davay şunu bir bırak kellen aç erkek olup yönü ayarlar gayret edin ayarlar berde başımızın üstüne ötürsem az yönü. Seriozne. Erkek olarak men özmem koş ya. Ne için? Çünkü erkek falan azrak kurulur. Hocamın. Sen erkek del. Sen erkek del. Bollu mu? Sen erkek del. Ne mi urla oturun? Ulan o ma. Evet Kamcan. Şöyle kevr oğullar var. Türkmen oğullar var. Hocamın Kamcan. Evet Türkmen oğullar var.
TikTok ve men köplenç gavat gelýände ay diye Türkmen gelin gıylar diye Türklere berýär diye. Türklere durmuşa çykýar diye. Ay. Türklere gidýär diye. Men diýen eger senin sen nol bolsaň, sen bir gorkok, bir gayrat bolsaň, elbette Türklere gider. Elbette Türkler bile durmuş kurar. Türkler ona seyreder sebäbi. Türkler onun arkasında durar. Türkler onu idirer, içirer. En olsa başın çaraman berde Ol adamın öz durmuşa, bir adamın durmuşuna koşulup olmadı Abdullah. Yok. Begli ağa, Seret. Begli ağa. Seret sosyal problema. Bir adamın problema değil ol. Şahsi mesele değil ol. Umumi bizim gelin kıyızlarımız Türklere durmuşa çıkıyorlar. Türklere ondan ya olmadı ya bağıtlı olsun öz isteyendir. Ben koşulup sen koşulup versin. Yo bilýärsiň. Bela Seret bärde başga mesele var. Benim için girýändi var. Türklere öýlenýär. Ya oğlanlar Türklere öýlenýär ya da Ruslara öýlenýärler. Şol vatandaşlyk üçin durmuşa çykýarlar o. Vatandaşlyk üçin durmuşa çykýarlar. Ödem kän şonýaly diýen adam kän. Kän köpçülük vardır. Vardır. Kän ol. Ondan diýmek ol bir sosial problema öwrüldi. Bizim yaş neslimiz gaçya Türkmenistan'da. Ana o manisi. Seret yanı Akçaburgaz'da Yetimyalı diýde ınan ayda men ucu tanadıktan sonra günde geçýärdim işe geçen nemede işleýärmen şowada işleýärdim bir heptamından o geçen öleň ey çynym bilen ey diýen bukden oglanlar hemmesi hem daýu gücem yetdiye, gurlesen gurla ben bilye, işleme üçün çıkıptır da. Şolar tuttanım var, men diyen meni kullan, meni işlet. Meni bağıt verme bana. Gece saat 8'e çelim Türkmenistan'da işlet. Yöne men karnımı doyugaz, pulum ver, işlet meni ya. Meni kellem işle otur, meni gurlap bilyen, meni gözüm görüyor. Bu giden adamlar Türkmenler naturi gelip şu tayda bir çava dedi Türkiye'nin ekonomikasına da govu girdeci giriyor. Bunu bu govuda Türkler için. Yani Türkmenistan için bulur bu Türkmenistan için edaysak özümüz şunyalı olurlar özümüzde işler daha destek var ne kadar güzel olur. Ama ne bileyim ya. Kam insan burada da değil. Para Dur iki cımıt kara sen hiç kimlere dur bir cımıt gayret edin bir men 2000 diňi dalýan hemmeňiziň başga işler şu Gülnar diýlen gyýy kim çygym men gyýdymyň suratyny goýupdyr şu aýyrsyn bir ertir men wara şu tutuş şu kanalda oturandan temany ütkejek bulara. Yok ütkejek men çykyydymyň suraty diýär adam ýa düşünýär men taňa. Bu MHM propaganda. Temanı ütkecek. Men gyýdymyň suratyny aýrsyn onna propaganda. Näme ganda bolsa da men gyýdymyň suratyny aýrsyn diýär men taňa. Bola özledim bular MHM. Bu ikisini hem o aýır bro. Kam gurla. Kam. Alo. Dinleyen mi dedi? Bir cımızdan arda ettirmeyin bana. Tamam. Bir cımın Tamam. Dinleyin de. Aydirin. Hocamın. Gülnar. Siz gayrat edin de geleceğimin gıydı'nın suratını ayırın. Ayştirden. Kim başka kimin deyip çıkardılar o çağani. O soğunum yegenin nemesini videosunu koydular öldü deyip çıkar. Bunu etmeyin neyme bok yiyen olsa iyisin öyle iyinin çağasının suratını alıp koymasın. Yemeğine dövdü o da. Doğru mu? Abdullah şu doğru mu? Şu doğru mu şu Abdullah? Yalan gurrun bu. Abdullah öňem edipdiler. Oturan yerimden kıymıllamayın. Men kıydımın suratı şol. Men yazdım. Profilma girmen çağırın karşı çıkıyaz. Gelince Berdi Muhammedova karşı çıkıyaz. Bizim başka tema var. Gelince suratta bizde umumi halkın Türkmenlerin Gelince doğraydı ya. Gelince Türkmenlerin probleması var şu an. Senin problemin bir surat. Bize çörek yeten o. Gelince çörek yeten o. Men gözümden ok men çağamın suratyny aýyrsyn diýen men başga Bola özleden yazayım.
Ellece biz şoňa öz aýdymyzy etdirip bilen dok da näme deli biziň başga alajymyz ýok. Sag bolun. Gelin. Bara gidip suda arda versem gowmy. Hemme onu şu oturandan hemmesine ziyan näme şu? Elbette. Koymasın. Selamun aleykümler. Bolle. Biz her hil adam bara. Selamun aleykümler. Yok o da ödüm de basıp görün şunu hakikaten sizden bir haýyş ya sizin uyanıdın ya yiyeceğinizin ya çağırmadın suratını koysa hala martırıp içinizi. Hayat abla bir saniye rica etsin bir saniye. Devam edecek. Sağ olun. Gelin de. Ustadaki profil var ya şey deyip yazan kim şu nereden giriyor şu adam? Sen nerede olsan Stein'in miliseler kovu edip tapar seni. Düştün mü? Men bilen gidişme, Huday kettin gidişme. Erkeğin olsan, heliyem olsan men bilen gidişme. Günler erkek adam, erkek adam. Bara profili koyan adam erkek. Abdullah ayır ikisini hem bro. Onlar kan gürleşsin biz başka tema. Abdullah hayiş. Hayiş bro. Hayiş. Oğlum. Gelin de. Kam ait problema Türkmenlerin bu işlep 40 adam dur giydin sen. Bozgan nemede mikrorayonda ayt şunu. Da men şula olanam gower yani şun sesi gelip otira var privestoyu. Men sen Türkmen mi deyip sorayalar, sen Türkmen mi deyip kan şundan sorayalar nemettim la. Krasavçik. Ya ço acayip bayka. Serediyan bari. Serediyan şu zady men vatan dönük kim? Men vatan dönüğü kim bolýaka men şonu düşünjek bolýan. Günde girýän ey bular aktivist, naprimер size şunňaly peçat goýupdyrlar, aktivist, bu adam däl, şular watana dönükçilik. Inanmasaňyz häzir ine çykyň, günü Türklönkä girin. Inanyň bara Erdoğan'a bara aýtmadygy ýok. Hırsız diýip otyr o Erdoğan, hırsız diýip ýatyr, gün ýazyp otyr ya. Aýdyk geçen ok ýazyp otyr. Bitirdi bizi deyip surat koyupdur ya. Olammy indi watan dönügne hem için Türkiýede olup özünün yetmezçiligi bolup otyr, şonuň üçin aýdyp otyr. Türkmeniň men lişni özüm görenim aýdyp otyr. Men hem için yalan gürlenşim. Men äzir yok Türkmenler hemmesi gülýaly işläp, hemmesinde maşin we öýü we hemmede gülýaly diýip men özüm mene 2 aýdan beri işlemok. Öýde ýatyrym. 2 aýdan beri işlemok. Daşa çykyp bilemok. Elim pasportum bar ýöne viza ýok. Viza bolmasa da tutan ýerde alyp gitip ki. Ejeň bilen aýalyň bak otyr. Başga näme? Indi maňa men erkek çykdymda bärik şoňa haýran galýar. Erkek biziň erkekler bar, erkekçilikden çykypdyr. Ay maňa değmese bolýar diýip. Hemmemizde de diýýär bu zat. Hemmemizden bir açyk kelämizi işledip şoňa tarap iki elimizi bir ere tutup çarpyp çalmak gerek. Mene şeýle düşünýärler, mene konkretni istat gözüme özümen bir şabrazowundy. Eger berde diýendirey bu kime näme gürlem öz Moskwada demen o haqqaýtmy ekonomikany men Semirni ekonomikany bitirip gaýtdym. Ýöne berde bir çawada gene gaýrat et. Indi näme men seni Allah we kim bolsaň şuda dinläp oturan men näme üçin Allahyna seni? Näme deýne men işlem okşuda yetimçilik edýän näme seni Allahmy şonuň üçin. Men şu zatlar maskara däl men üçin aýtmak erkek adam bolup. Utanyň erkekler. Bir-birine men adam şuda sen erkek däl, sen beýle däl, sen eýle. Men erkek bolan üçin aýdýan. Men ädir öz çağamy, öz ejemi, öz aýalymy ekläp bilemok. Düşündiňmi? Men bunu diýmäne bara men erkek gururum galmady. Men bitdim. Men adam nemesinden çykypdyryn uje erkekçilikden. Çünkü men gorkak. Men bitipdirin. Yok men. Men utanýan men seriozum bu derece gelmedi men erkek bolan. Namusyňyzy alyň eliňize. Aýna seredin sen Abdullah bolsaň Abdullah yüzüňe seret, sen Merdan bolsaň diýende mesal Merdan men erkek men pizdes. Yok hiç kim. Türk ben şuda gezip ýören Türkmeniň şu taýy çykyp gürläp oturanyň we başgalar bar men erkek diýenleri men erkek stat etmeýän. Haçanda biziň ejelerimiz, biziň aýallarymız, biziň çağalarymız haçanda gowy gürläp o gowy ýaşara şo wagtda men hemmeňizden
geçirim sorarın ara. Yöne ona çelim o dünya bu dünya Türkmenistan'ın erkeği men deyip beri çıksa diyerin ey bari ne ayalın Türk halk gidip var ya diyerin. Gönlü sen kim diyecek de kız maşkala sen keser Dur yanlış kurlemesene yanlış kurlemesene ne için yanlış yazıyorsun bir şey olmasın düşünceli adam bolma ne için yanlış kurleyen her kimin bir erkek var her kimin bir erkek o sen bir azıcık düşünceli gurlarsan bu şabrozon olsan bir düşünceli bir adam sen o her kimin öz erkek saya var berde var hayır taşlandasın o azadın o ben sana diyeyim mi berde LGBT'm ve erkek var bizim Türkmen LGBT'nin sıken var LGBT bağışta LGBT ziyade ol Avrupa yurtlarına göre dol Avrupa yurtlarına göre dol bizde görme ya bizde de vardır dinle ben sana prastoy primer ben şuna karşı bilen LGBT diye var da karşı men begle erkmen karşı bir mi sen karşı men diyem o karşı değil yöne LGBT erkek yöne erkek yok dik gurleme erkek özüne bağlı ol ayalı bakmak ecene bakmak, çağalan bakmak özüne bağlı. Açanda eceleri, ayal gıyları, maşgalası, qoğu yaşap, addı şey, gülüp oynap yörer, anamında men Türkmenistan'ın erkekleri, mujik o sana bağlı. Kamil mi adın, ne mi sen adın? Ben bilemem. Sana bağlı. Sen erkek, sana bağlı. Dinle kam. Dinle dost sen bugün adını ütköt geldin. Geçine de öde olup geldin değil mi? Dinleme sana o da diyor. Sen ne için geçine de maksat Türkiye'nin kanalına 200'lüğüne de otuyorsun. Menine Selçuk. 5 yılın yani. Men beğili. Benim ATK adım. Ağam Selçuk. Selçuk, Mırmut, ağam, Selçuk, Mırmut. Men beğili sarif, men leva pelayatı men. Beğili sarif men. Beğili sarif yakacağımın men gurlaşıyla şu kam bilen. Kam, sen ne mi geçine dek ben o maksat Türkiye'nin kanalına girip tartışamda sen oturdun doğru değil mi? Ne mi maksat Türkiye'nin? Kim için oturdun mu sistem ana? Salamu aleyküm. Boş kızın etmesene boş kız. Murat Kur'an çağırın vardı. Birleşeyle Murat Kur'an'a var. Yo men Selçuk. Basmatsa men Selçuk dinleyindi. İn son sapar. Abdullah Murat. Bir sapar sana aytacak, açıklama yapacak. Son olsa şu da aydan dinle de aynı gayret ettim. Dinle. Selçuk. Men sana birinci sapar son sapar anlatacak. Toka gayret ettiğim çık giden son o iki gurulödü deyip onu al değil mi? Sen şu ayda da dinle otur. Men bärik gelbem diýip otyrdum. Türkmenistanyň ýagdaýyny men Abdullah'ın tarapyny tutamak, Beýliğiniň hem tarapyny tutamak, ya Baýkanyň tarapyny tutamak. Men öz ýagdaýymy aýdyp berendirin. Men diýdim 2-3 aýdan bäri işlemek, şeýle men özümi utanýan. Şo gurulmalar geçendir. Ýöne sen kakoýta bir sözüň içinde çalarak bir ne bilen adam menem ýangyş bilen bir sözde bir ýangyş giden bolsa sen alypsyň ikila otyr, eýdi otyr. Men hiç kime görünmerin. Gerekkä men görünip bara. Men bugün eçel birine görünjek bolup bara zaýbal bolup şutaýda bile biçawa edip berdim. Hiç kime görünjek elinde. Sen öde diýip öň kadyň var doğru değil mi? Awa. Maksat Türkiye'nin kanalına oturdun doğru değil mi? Ha? Maksat Türkiye'nin kanalına oturdun. Nämen ýangyş diýär? Selçuk ağam. Şahsiyede geçme Selçuk. Temany aytsana tema boýunça. Berdi Muhammedow diktator boýunça aytsana gayrat et. Ine men wara sana bir da bitireyin. 1 minut. Selçuk. Ine men aýdan ine şu dädäýif ine şu taýda Baýkan suratynda gowlan wady. Şo wagtlar men şu oglan bilen men Adnaklasnikde gurlaşypdym. Şo oglan meni gowy tanaýandyr. Baýka dädäýif döwletdim ady şoň Taşowdan bolmaly. Şu surat var ha, Baydakly. Şu oglan bilen gurlaşdy. Men diýädim hemişede. Agam, biz gurlaşers, gowy ýöne bilet, apasny bilet, bu daş ýurtlarda bu öldürýärler, senem başyň belaga girip ýörenmesin diýip men öňem diýdim. Şok oldum munyň edýän sözlerine, zatlaryna. Natur men içimden zat ettim şumat men daşıma çıkar ot hemme diýip oy men şok oldum dädäýif döwlet neme çykyp prezidente neme de oty garşy diýem o özüme şok oldum dädä Baýew gurlaşdy men olam bu 3-4 ýyl boldy ýitdi bu 3-4 ýyl boldy men Adnaklasnikden ýazyşyp zat etdik Selçuk men sana gayrat et radio men sana diýen men özüm wara iki gurlamak men iki gurlamak istemem Seriozno. Dinle kam yakacağım. Men seni bir
utanırcağım olmak. Yöne sen erkekçe şu maksat Türkiye'de oturkan aydan sözden aydıp berayda gayrat et. Yani gurlan sözden aydıp ber men ayıpmayın. Kimin yanında oturdu ben düşünmedim. Maksat Türkiye'nin kanalına oturdun öde deyip öde atlı oturdun sen. O maksadı näme diýdim men? Ya sen ödün aydıp ber men aýtsam sen üstüne koşyan alak bolarsyň. Yok. Ferhat eger men bir zat diýen bolsam Erwet napyrmer girip Abdullah Erwet ya Seljuk beýle ya Bayka eýle diýen bolsam bolýa sen maňa diýsen şeýle diýdiň o taýda beýle diýdiň. Men aňyryk giderin maksadyň ýanyna baran maksat bilen özüm arada gürleşerin. Men maksadyň ýanynda da diýdim sen diýdim şeýle tarapa geçip diýdim öňden bäri gürleşip otyrsyň. Şo temada gürleşdim. Men ýöne näme konkret daslowny saň aýdyp berdiýsen häzir ýalançy bolan aýdyp berip biljek. Dinle. Sen Türkmenistan ýa cennet ýurt ýok, Türkmenistan ýa gowy ýurt ýok. Türkmenistana näme üçin işlemäne çykyp gelýärler, näme üçin çykýarlar men düşünem o zat diýip oturdum, dogry dämi? Öde. Menim reske girdim öde diýdim sen diýdim geçen Abdullah kanalyny sistemany ýamanlap atýarsyň bäri gelýän maksady görmek üçin gurlaýanmy hem üçin beýdip gurlaýan zat diýdim bolyn. Indi şu taýda soragy ýerine goý indi dur 1 minut dur. Abdullah sana giremde diýmedimmi Türkmenistan Erwet men Erwet mi gowmy Türkmenistan gowy sistem Erwet diýdim. Şu taýda da diýendir. O taýda sistem bitdi. Diňe özümiz bir zat etmesek birinden Avrupa Birliği'ne gitsen hem Amerika gitsen hem Belladin'in yanına gitsen hem kömek edecek yok sana diýdim. Onda da diýdim Türkmenistan cennet ýaly ýurt. Ýöne men maksat onun bana berjek jogabyny men kakoýta bilip otyryn. O men kän diňleýärdim bilen Türkmenistana gitsinler näme üçin gaçyp bir hili bäri tarap aňyr tarapa bir açyk ýatkyrakdy. Şoň üçin men oňla näle gürleşip otyryn? Şo konuda. Ýöne diýen däldirin bilen bu muň ýaly edipdir, bu muň ýaly ya Abdullah Erwet ya Dur Sultan näme Seljuk beýle oňla gurun ýok. Men şu zadym bara Seljuk ýadyňdan çykarma. Men şu taýyk gelmem öz problemam aýda otyryn. Biriniň ya Abdullah ýanyna geçeýin, men Abdullah ýanyna baraýyn. Ya Abdullah aktivini hareket edin. Abdullah da Erwet zat eden ok. Men geri otyryn aktivist biraz peçat goýupdyrlar. Kellesi işlemeýän adamlar. Çünkü bu adamyň ýaly zat däl Türkiýede görseň şuň ýaly hemme şuň aktivistler. Türkiýedeki hemme aktivist onda. Hemmen çykaryp öldüräýmeli. AK Parti, CHP onda hemmesini öldüräýmeli çykyp. Soraýjan, demek kam. Birimize şonuň üçin birimiz Erwet gürlesek ýalňyş gürlesekmi? Hä şu oglan adam siragna bir gürleşip biler ýalňyşdyr şundan sorak gören şey dip jogabyny alyp bilersiň. Ýöne men çykamsaň sen beýle gürleşdiň eýle däl. Bir çawat edýäsmi? Edýäs. Türkler Türkiýede bir çawat edýäs. Türkiýede näçenji sort adam biz? Iň soňky sort. Näçenji sort Türkiýede iň gowy sort näçe sort bolsun? 6, 7, 8, 9, 10, 75-nji sort biz lişni. Men özüm şoň ýaly çüst edýän. Çünki bir ýerde gürläp, bir ýerde lişni bir ýerde gürläp bilen ok. Biri bilen ýa çekileş. Her kim öz ýolu bardyr. Kam, her kim öz ýolu bardyr. Her kim Abdullah'ın öz ýolu bardyr. Baykonyň öz ýolu bardyr. Meniň öz ýolum bardyr. Senin öz ýolun bardyr. Seljugyň öz ýolu bardyr. Begli biz bir maşgala, begli seniň ejeň, meniň ejeň. Seniň çagam, meniň çagam. Biz Türkmen begli. Belli adam seret bir zat diýjek. Bir zat problemamyz bar. Arjamyn, kam. Begli aga. Her kimiň öz ýolu bar. Ýöne Biz Türkmen. Bayko, biz Türkmen. Biz maňa seret. Bayko, biz Türkmen. Biz Türkmen börde çapakçanyň peýdasy ýok. Bu taýda çapakçanyň peýdasy ýok. Bayko, şoňa düşünýärmiň sen? Yo, Ferediň Begli aga. Hemmemiziň bir problemamyz bar. Näme? Hemmemiz her ýerimiziň ýolumyz aýratyn. Ýöne hemmemiziň bir problemamyz bar. Hemmemiz şu problemany çözmek üçin ýollarny Evet. Hemmemiziň
Yöne mesela Abdullah mesela düşündürecekler. Bu tayda çapak çalan kıydası yok diyene çapak çalan kız yok bu tayda. Doğru mu? Beylağa bul Abdullah da Bayka da ya kim sana şu tayda gurla oturan olsa gidip Türkmenistan'a men hemmesini seyleyenim, hormatlayanım bulan hemmesini seyleyenim, hormatlayanım. Men demem yok, men karşılığını demem yok. Men biliyotin şoň üçin Türkmen barin Türkmen bilýän. Şu taýdaky gurla oturan oğlanlar var hemmesi de kim aktivni şu taýda bir adam için peýda edýän bolsa diýýärler Türkmenistana gidip ölüş diýen ok hiç kim. Öz hakkını soran, gayrat edin, gözüňizi açyň diýär. Mene şonu düşünýän şu taýda oturanım. Yine şurada aşağı şu Abdullah'ın diyeni görmedim ben. Gidin prezidente suikast yapın ya, öldürün ya, beydin ya, eydin ya, baykan diyeni eşitmedim. Hem diyotir, biz aç, biz yetim, biz biç. Gidip atamızdan pul soralım ya men ki turdu men atam öylöndür diymek zorunda kaldık. Düşündün mü şona gel ya orta işte. Diymeli ol ya. Gayret et ya. Hiç kim yanlış düşünmesin lan. Yani belli ettim yalnız. Pozisyon olsun. 200 olma gayret. Olsa o meten hiç problem yok. Yani pozisyon bir olsun bir ol yani. Maksadın yanına Selçuk, men sana diýen pozisyon bola. Men sana mojut men gurlanym iki durly barandyr. Ýöne men şu taýda da diýen, ýene bir çık başga ýerde de başga ýerlerde de bolýa diýotynna. Agamjan, can agam Selçuk brat. Men diýotym. Yo, dogry aýdýar. Selçuk aga, geçmeliňler. Teredin kam. Sen indi şu Türkmenistanda şeýler kanun çykdy. Gelin ýyllar diýen köynekde näme botoks etmeli däl, makyaj etmeli däl, üýt göjük giýmeli däl, şonýaly zatlar çykdy Türkmenistanda. Dawno çykdy. Şu barada näme aýtjak Türkmenistanda? Salonlar ýapyldy. Salonlar ýapyldy. Ben şeyle düşünýär. O arada ben aýdym, Abdullah men o arada ben aýdymy? O arada ben aýdymy? Beýle aýtsyn beýle. Bizim bu ministrlerimiz var bilýärmi? Bizim bu ministrlerimiz var. O yaşlar gowurunca kopşadatlar çıkarıyorlar bilýär mi? Yani doğru gelmiyor. Doğru aýdýan, doğru gelmiyor. Bizim gowuja ministrlerimiz var. Ol atasyň pulunu gutaran ministrlerimiz var bizim gowuja. Men özüm gowu bilýän o zatları. Yaşlar gowurunca bolup %100 o yaşlar gowurunca bolup şeýle buyruk çıkarýarlar bilýärmi? Vatandaşlar teredin. Onda Prezidentin elinde hemme ministrler hemme pudak. Söz verilerinde gurlayda bayrama, söz verilerinde gurla. Näme Beylağa, teret yaşla gowurunjak bolup edýärler diýenler. Diýmek yaşly şeýitten gowurýan bolsa, diýmek yaşlyň öýdi şonu goldaýandyrdy. Dogrymy? Beylağa. Bolmandy näme? Bolmandy. Gowurunjak bolsa kel edýärler. Men sana diýen, sen bir edarada işlesen, başlana gowurunjak bolsa sen onu satarsın, onu edersin. Mesela gördün mü? Şu zatları görüp men diýenem mesela. Dogry. Seret Abdullah şu taýda indi öz nememden aýdaýyn menem şu gyýlar üçin şu botoks diýdi ol bol zırt pırt yüzünü krasiw edip owadanlaşdyrmak üçin edýän zatlarynyň tamam etdirmeli. Ýöne adamy liboy aýal maşgala kim bolsun birinji bilgilendirmek zorunda adamy. Bizimkiler bilgisiz şu botoks napyrma goýmaly diýdiňmi? Inanday agursy goýan ýaly 2 sany dodon var nemesine agursy. Hyýar goýan ýaly bilýärmi? Ona etmesin. Gyýy maşgalam men çynym bilen bu tarapdan maňa diýseňiz men neme däl, protif däl, milli eşigim bolsun, milli geyinim bolsun ýöne özü gowy görsün geysin bilýärmi? Ine Arapstanda näli Araplaryň aýallary. Inan çıkar diýseňem videolaryny paýlaşýarlar, böyle yüzünü yapýarlar, gözünü yapýarlar. Gözünü görkezmeýärler Araplarda. Yüzünü gözünü görkezmeýärler. Beýle kerlere minmeýärem gara geyne. Özü söýüp giydirmek o başga, ona giydirmek başga. Men o taýda soraga galýan bilen şu gyýyt söýsün şunu, men türkmenligime buýsan, ýani men türkmen, men atam bar, arkadağım bar, serdarym bar, ýenem türkmen başym bar, men karoçy nämen bolsa şoňa buýsansyn, ýaşasyn. Ýöne
Söýmän giýdimi eta çynım bilen de ayna özüňizem görensiňiz näçe türkmenler aeroportda girýär, türkmen eşikde, köýnükde, adduşy hemme zat aeroportdan nimeden geçýärler, proverkadan tuvalete girýärler, eşiklerini çalşýarlar. Me erbetlejek däl. Näme üçin? Ýadapdyr. İsläň ok. Süýen ok. Yüreğinde ba ýöne serana bu aýal maşgala näme etmeli? Bir zat edip pul tapmaly, işlemeli. Bilýärmi? Erkeklerde näze bizim erkeklerimiziň %80'den peýda ýok. Ana çynymda her kim erkek kalmady. Türkmenistanda wapşe erkekçilik diýen zat ne bilen diňe milise bir zada gitseň şu erkekçilik bolýar. Ýöne erkekçilik diýen zat illaki urmaly, sövmeli, ýyrtmaly diýen zat ýok. Vatandaşlar menem öz pikir aýdaýyn. Menem öz pikir aýdaýyn. Seýle vatandaşlar. Ayallar näme goýsa, näme etse öz şahsiýet. Bizim erkeklerimiz işimiz hem yok. O hökümetem çözmeli däl bu zatlara. Hökümet wapşe etmeli däl. Kızlar nähili giyinse, kızlar nähili zat etse etmeli däl. Gadyr zamanyň asyry däl hazır. Hazır savremenny asır, internet üstü, teknologiya üstü. Uje başka dünya. Biz hali Türkmenler iň soňky ýurtlar galdyk biz. Türkler ýamyzy geçdi bizlerden. Türkler, özbekler hemmesi geçdi. O bu problema däl, bu özleri çözerler bu kızlar. Her kaýsy özü çözer. Bu Baykay, bu senin görüşün doğru değil mi? Menem gowuryan öz ayalım owudonja giyinsin, priyatly bolsun. Men gapymdan giren wagty adduşy bolsun, maňa hemme zat çotky bolsun da menem orsiýetde 5 ýyl ýaşadym radnoy. Okudum men näle bolsadan bir açyk sosiýetlik diýen zaty Türkiýe gelip öwrenmedim de aňyrda öwrendim, daga gowurandım, waspitimde öwrendim. Bilen Türkiýede uňa zat ýok. Bir hili уважение, воспитание Türkmen arasında yok. Aňyrda bara bok sıçır, bokuny ýidirerler da bir yamanlyk et. Birine kidat et ya ogurluk et, sıçıp bokuny ýidirerler. Göni üniversitede gelýärler, tuvalede hiç kime işi bolmaýasaň bilen. O men erkek yok oňa zat ya. Men orsiýetde tanadym da kimin kimligini. Diňe Türkmenistanyň adamlaryny gowusyýarlar. Näme üçin? Maňa bir çiçeň dost oğlanım bady. Bir gow bolan zat aýdyp berjek. Çiçenler wagt geçýärdi, ýaşullar çiçeň aýdyp berip otyr maňa üniversitetde. Näme zapis edýärlermi? Yo, sesin ýanglanyňda. Şo taýda diýip otyr, bizde diýe wagt geçende diýer. Türkmenler ýalak bolmaň diýip aýdýar. Menem garşynda otyrna ne diýdim? Näme diýdim? Ço menne näme erwetlik gördüňmi diýdim. Ne etdi? Bizim atalarymyz diýär. Türkmenler wagtynda iň soň adalatlyk üçin kılıcını taşlayan adam. Dünyada, tarihte. Bunu bilmeseniz, guvanın indi bilginiz olsun. Dünyada İslam dini üçün, adalet üçün, mazlumlar üçün iň soň kılıcı taşlayan Türkmen gany. Yadınızdan çıkarma. Şolar ýaly diye Allah'ı unutup diye seret diye şumat diye birbirine rezil oldu diye. Şolar ýaly bolmaň, unutmaň diýip diye. Şeydi bize neme geçýärler wagz diye. Men bilmedim ya men dostum sen diye imanyň we gowja bolana ben oňa düşünme. Polisiýa смотрит никого же не боишься diye. Menem dedim yok не боюсь. А что тогда так говорят? Men dedim ne bileyim. Значит bilýärler. Men bilemok, men ýaş oglan, maňa aýdyp otyra. Menem saňa aýdyp berilen aýdy. Şonuň üçin näme üçin biz parçalandyk. Parçalanmak diýene sen şatdyr, sen ýomot, men saryk, ol gara, ol aýgöýle, ol boluç parçalandyk. Parça bäde näme boldy? Kürtler, Türkler ise sırazı gaspatçy durýarlar. Yok, Ferhat şuna näme seredin? Meselem bize öz hak hukukyny öwreden oklar, konstitusiýany öwreden oklar. O gelen adam öz kitabyny okudýar, öz pikirini biziň kellämizde goýýar. Bizde gahrmançylyk etmek, ana şo ýan gaýtşyň ýalak neme musulmançylyk üçin gan dökmek ýa ýene bir zat etmek, şo zatlar biz şo ýalak pikirler, düşünjeler bizde ýok. Meselem tapan rahat ruhnama uysaň
ruhnamany zor bilen okutdular. Ol gullukda da ruhnamany ýatyp durdular. Ne men 5'lik bilen bitirdim. Ben 5'lik bilen bitirdim öň ruhnaman. 5'lik bilen bitiripsiň. Kiçi baha goýmak bolmaýardy. Kiçi baha goýmak bolmaýardy o wagt. Senin de ruhnamanyň näşledi? Şo Yok, o ruhnama bilen gedersiň sen. Meselem Türkmenistan ata-watanım günde aýdýadym o. Günde şol düşünceler üniversitede okuanyň üçin aýrarsyň olarda. Sen üniversitede okuanyň üçin aýransyň olary, olar ýalňyşlygyny bilendiň. Ýöne beýleki nesiller, beýleki oglanylar şo düşünjede gepler. Patsa mukadderdir, oňa garşy gitmeliler. Yok. Yer dünyada ýaşap gören her bir canly kim boluversin, gara bolsun. Men size şeýle Türkmenistanyň bir primer getiren şol bizine diýäse Saryk Buluç ýa Çowdur ýa odur budur ýa Nohur bir hili lewap hemmemizden bir tölden bolan. Näme üçin beýle bir-birimizi ýaman görýäs ýa näme üçin men düşünemek. Hatça men musulman diýip şu taýda gyýgyrýanlar, eşitýände ki men musulman, hatça azrak bir 4'te 1 nokanly musulman kitaplaryny. 4'te 1 nokan men diýjekkä siz musulman bolun, şahadat getirin, ertirem bilet, näme gidip baýdaňyzy alyň diýemek. Bir açyk okan, düşünün. Soň bolsa özüňize näme dersiňiz? Öz ýurduňda çujoy, çujoy ýurtda ýene çujoy. Sen kim? Men düşünmedim. Sen düşünmedim. Men türkmen diýýäň da ýöne näme üçin sen türkmenligiňi çujoy ýurtda da çujoy, öz ýurdunda da çujoy. Häzir Türkmenistana barsaň Aşgabatda girip bolanok, Aşgabatda barsaň Mara gidip bolanok, arkaýyn. O näme bolýar men düşünmän geçdimi? Näme bize parazitmi bile lewaplar, näme parazitmi ýa marlar parazitmi Aşgabatda girse parazit getirýärmi? Näme bu? Bu nämen kellesinde ýaşaýarlar? Men düşünmän. Bu yalan gepmi ya? Men häzir şu zatlar aýdyp berýär. Indi menem Sapar Murat ölsün ya Berdi Muhammed ölsün diýemek. Näme üçin beýle zatlar bolýar diýen. Men soraw berýän. Reski meni alyrsyň, türmäge sokarsyň, o tamam. Başarýan malades türmäge sokarsyň. Ýöne jogap badra. Näme üçin beýdiýän? Ya şulay. Men Türkmenistana gezjek, arkaýyn gezjek. Ýöne Türkmenistana gelme Aşgabatda. Men özüm Aşgabatly. Ýöne men Aşgabatda lebap maşynymda girip bilmeýän. O näme bolýar? Bolarmy bir hili aklyňyz başyňyza çekin. Türkmenistanda çujoy size Türkmenler Aşgabatdan başga bar hemmeň Türkmenistanda çujoy. Türkiýede de çujoy. Aşgabat nomeryň bolsa gerek girip bilýän. Aşgabat nomeryň bolsa. Tamam, men de häzir men Aşgabatly özüm. Doglan ýerim Aşgabatly, ýöne mamaşym Çärjewli. Häzir mende propisini ejemiň näme öýünde ýanynda bilýärmi? Indi maşyna alsam Çärjewli almaýa gelýän, indi Aşgabatda girip bilemek. Ýöne men maşynymy oýsam girip gitdi. Näme düşünmedim maşynymda parazit barmy? Näme diýmen maşynym? Gaýrat etdimin düşündiräýin da bir akly başynda bolan adam. Kimin akly bolsa düşüntürsin meni gaýrat etsin maňa. Çoza bilen ni da umukmun ýaly zatlar edýär, kelläň işlese. Tupige gelýänle. Soňam berde durýasdan, sen kim ere, sen erkekmisen, sen maňa sen unaka geplisen, sen iki geplisen. Men iki gürläme ho. Hemme ýerde bir gürlän. Ýöne men häzir bayramyňmy oğlanyň ýanyna barabam. Näme diýen? Ol diňe gidin, eýdiň diýip dur düşündiňmi sen prikol gürleýişini? Men indi Türkmenistan cennet ýaly ýurt, şeýle. Hemme zat oňaryp berseler, şu taýdaky daş ýaly oğlanlar bar. Ine men kellem işleýär. 2-2-ni oş bilýän, 4 bolýar. Glawny seret 2-2-ni oş bilýänle. Adamlaryň ýagdaýyny bilýän, gaty erwet ýagdaýda hemmemiz ine liçni men bir barada da gürlejekkä. Liçni men erwet ýagdaýda. Munam dawnodan bäri. Ýöne men muny birine bar baýsam, meni türmäge bassam, men näme diýen? Men günäkär däl, men erwet bolup ýörenme. Men düşünmedim. Assalamu alaykum. Şunu bir düşündirip beriň. Wa alaykum assalam. Adamda. Kaýdylar begla indi bara jogap ber. Yo, ýa-da senin aýdanyň dogry ol
ol aşka maşin levavın kam girmelde, marin kam girmelde, eyle kam girmelde. Men yan Abdullah diýdime? Bar zat bizim hem zat ministrligimizden. Şu gowurunca kolup şo da buyruklar çıkarttırýarlar, bilýärmi? İlk mecliste çıkýar şo zat. Mecliste çıkýar buyruk. Kanun mecliste çıkıyor. Prezident çıkarmıyor onu. Meclis çıkarıyor onu. Balık baştan porsaya. Balık baştan porsaya. Kanun Evet. Balık baştan porsaya. Doğruydu. Ben şu yani kamayca men maşinin parazitliği de böyle öyle diye de. Doğru şu. Doğru. Men aşgabatlı. Ene. Öldürme hitrofkalı doğulan yaşan. Men yaşan doğulan hitrofkalı. Yönü men beylağa, men häzir Aşgabatda barsam men näme üçin girip bilemok maşinna. Şonu bana düşündüren. Şonu men sana diýýärle. Şonu bir haranda da bir buyruk çıkardı. Şonu bir buyruk çıkardı. Şonu bir buyruk bir haranda da buyruk çıkardı. Öň arkam girip çıkylýady. Bir haram. Ak renk olmalı diýdiler, dogrymy? Begli. Oh. Begli yaşlı. Sana sorak var. Sana sorak var. Ay sor. Sen diýen hemme ministrler, meclisler yaman, Berdi Muhamedov hiç bir neme kanun çıkaran ok. Ol hiç bir zat ol diňe. Yo. Diňe wezipe prezident. Kanun kim çıkarıyor? Kanun yok. Dur. Kanun kim çıkarıyor? Devlette kanun kim çıkarıyor? Meclis çıkarıyor. Meclis çıkarıyor kanunu. Esası kasam edýän. Prezident kanun çıkarmıyor. Meclis çıkarıyor. Türkmenistan'da kanunu Melik Guliyevich Berdi Muhammed çıkarıyor. Onun Может быть. Kanunu çıkaran meclis. Meclis. Orslarda Gozuma diýilýär. Orslarda. Yok. Bilýän parlamentinde amcan canam hemme sistemini bilýän. Barjamın tam meclis çıkarıyor aslında kanunu. Onun yönü meclis halk maslahatını veriyor. Son yalak nimesi var arasında. Ya olmadan halk maslahatı kanun çıkarıyor da sonra meclise tasdiklatma için veriyor. Meclis tasdiklaya sonra da evet. Giriyor. Son yerlemeler var. Ya olmasa prezident çıkarmıyor kanunu hiç bakalım. Meclise tasdiklamana veriyor. Prezident kanun çıkarıyor, meclise tasdiklatma için veriyor. Begli. Gülmesene gayrat. Güldürmesene gayrat. Yo, doğruydu Begla, doğruydu. Yok, kan sen bu iş yaprazon olsan men sana diýän, men yaňam diýdim. Men politika barada men gowy bilýän. Mesela men esasy ruslar dinleýän men. Ruslar dinleýän. Şundan politikany bilýän men. Eyle. Senin ayağın mesela sen bir maşgaladasın değil mi? Sen bir maşgala uğususun. Senin ayağın mesela bir kıyıdan kimse çıkaracak. Benim ayağım böyle ne pırçam yazıp gelinecek. Bir zat edecek. Başka bir zat edecek. Yaman gepte de. Senin ayağın bir maşgaydan durmuş etsin. Senden bir sonra. Senden bir sesin bölünüyor. Gelinecek. Sesin bölünüyor. Ben eşit. Senin ayağın bir maşgalan bir atasısın sen doğru değil mi? Näme diýen düşünem okmaýan sana. Sesin bölünüp gelýär. Ya men internetim işlem. Näme diýen? Täzeden aýt gelinecek. Ben jogap berdim. Senin maşgalanda ulu sensin değil mi? Sen çözeceksin. Näme etmeli olsa sen aýdýasyň. Sen ayağın bir zat etjek bolsa, indi ayağlık nämelerinde de şu maşgala zada değişi sana diýjek bir zady gelip senden maslahatlaşmadan etmez. Doğru değil mi? Düşünmän galdım. Gelince men internetim bit kaldı. Täzeden gepden gelince men düşünýin. Yok atıvermem, bağışlan. Öyle hakikaten düşünmem kaldım ben. Täzeden gepten ben size jogap berjek. Begli ağam. Sen bir indiki sapar var, govuca tayarlap gel. Kemalary, MHM govu tayarlan o amca. Govuca propaganda tayarlap getir Begli. Men var men MHM'de däl. Aklajak bolýan. Maňa seret. Berdi Muhamedov. Maňa seret. Maňa dur. Kanun edipdir. Biz saýlaw geçmedik. Biz seçim Bayko, kulak as, Bayko. Men öz adım, eger men MHM olsam, öz adım bilen girmeýän hiç wagt hiç ýerde. Düşdüňmi? Men birinji sapar girýän, düşünmenem, eýtdim, girdim men ýöne şuňa.
girdim. Bilen men prosta bir gül maçmak için girdim ştaya, gepleşmek için sizlerle. Yani sen emkama değil mi? Men öz yüreğimdeki neyden? Men bir Muhammed demek ya Serdar demek. Kim bolda şov olsun. Benim maşgalamın canı sağ olsun. Benim canım sağ olsun. Ben maşgalamı ekleyin. Şunun için geldim ben. Sizin aktivizm oğlum işim yok. Canınız sağ olsun. Kim bolsan oğlum. Düştün mü Bayko? Düşen. Men öz adım bile girmen. Eğer beni tanacak bolsan yazık kıldı. Begili Sarif. Levap belaya Said Etraf. Şonan bilik koy. Altıda hem birleşik. Begli. Haysin bolsan. Bolya mı? Bolya mı Bayko? Gerek bolsa gel. Bayrampaşa'da men. Eğer demen olsa Bayrampaşa'da men neremi değil mi? Düşen Bayko. Men en kamer men kırındal. Men sana yana verdim. Men ödüm vay endi işlep çıktım dedim. Men yağdadım dedim. Yağdat sisteminden yağdap işten çıktım dedim. Biliyor musun? Bir minut. Beylağa. Bir minut. Ayt kam ayt. Beylağa katı görme. Berde bir dızarlamızın ya Bayko. Yok ben yok bana yok. Dur kam. Bana yok. Bana emkame diye men öz adım bile girmer ne eğer emkame olsun öz adım benim girip eyle beyle dimer ne men o. Adım familyam bile. Bir boy Facebook'a girsen, Instagram'a girsen. Men için gir Begili Sarif deyip yaz men çıkan şotay. Facebook'ta men hep mi adım yazık kıldı. Beylağa. Mekteme çeledik kıldı. Şutayda ine bir Baykağın da men tarafını çalmayan ya Abdullah'ın da yok men hemme bana seret kan men hemme adın canını sağlığını isteyen hemme adın canını sağlığını isteyen canı sağ olsun böyle proste men şunu girdim men şutay berde ağam men sikik koydum emkemesinden ne balıştan emkemesinden belekisinden bir minut men özüme vayen olma için var okap vayen olman indi var gidip Türkiye'de bir çavadet gören sene vayen ol işlepsin vayen goğuryan men vayen bolacak olup ministerso açanım gittim almadılar beni ene pul gerek oldu cana almadık ama goğurttular gereği yok Mekanın vayenesin ya gittim men devam edeyim kam inim durun tek Dur. Demek kam bir mutlaraş yazılı geleceğini dinleyin bir da dedim ben eşitmen kaldım. Ayt gelince ayt. Sen mesela sen meclisinde bir prezident günah terlecek. Sen gelsen sesin bana yetik geliyor. Beni hiç düşünüp bileme o. Gelince Yazgul gelince ben düşünmedim. Ben düşündüm sen gidin. Durun tek men dur aytacak. Dur del diye no. Beylağa. Yazgul gelince ne mi diye bilen mi? Meclis bir samsın gelece ne mi diye şunu düşündürsene de ama bir toğrak vereyim ama. Men diyecek sana Beylağa bir minut yaz bir minut ne mi verin may verin. Yine men diyecek sana Beylağa ne mi diye bilen gelince sen diye önündeki ayağın senden soruksuz bir zat edip bilir mi lişne edip bilir mi diyen neme getirdi. Eğer sen üyesi bolup dur bir minut bitirin canağa bir minut men gutoroyun son sana cevabını verirsin sonra ayt kam ayt men dinlewotin sen üyündeki ayağın çağan senden soruksuz bir zat edip bilir mi diyen nimana getirdi sen hem dedin men ayağım neme dedin sen ayağın naprimer şunu demek istedi sen çağan çikolata isteyer mi diye ecesine gelip aydar ece çikolata isteyen misal diyotim son ecesen diyor ey kakası karoçu çikolata alıp gelsene ya çikolata yemen ay bugün diyersin misal dişini de ağrar misal ya alıp gelirsin ya su alıp gelirsin şuna getirdi bu tayda hem zat sistemde girip tu birazcık nidavumuktan çıkmandan düşünmek gerek bu yok sistemi. Tamam onun için demedim bak. Şu prezidentin haber bak. Prezidentin haberi olmadan meclise o zatlar sen aşkavat sen yürek edip berde hazır kemçilikler söyler mi için vatan dönüyor diyorlar gelip doğru değil mi? Gelince git. Biz sonundan korkuyoruz. Haysi minister. Dur. Haysi minister. Prezidentin habersiz bu kanun yok yere Aşkavada devamlı giremez. Karamaşin Akbaşın giremez ve Karamaşin minmersiniz diye haysi ya da özü kellesini vizal etti. Onu meclise kim sunuyor?
Prezidentten senden maslahatlaşmadan senin ayağın bir zat et bilmez. Sen üyün bey ulususun, erkeğisin. O da bizim prezidentimiz. Doğru. Ondan habersiz. Doğru. Sen nerede? Doğru. Sen hazır şu tayda ya prezidentimiz sistem tabi Türkmenistan'ımız kolu ama Türkmenistan'ımızda uruşu hemmele çık gelip Hudaya döneyin. Durmuş benim 16 yılda yani ama durmuşa çıkmadım çağlarım için uğraşayan. O yerde yaşayın nesip olsa elim ayağıma şkola olup caylarımı ettim. Uzatıp yatayım diyen. Ama iş yine varsa iş yok. Üstünde adamın yok. Yani yazılı gelince yankı Öyle de bana meclis Abdullah mülakatı hiç iyi. doğru. Prezident beriye. Prezident beriye. Meclisin günahsı diyemok mu size? Prezident Sovet veriyor. Şuna etsek ne eder deyip. Ondan meclis bizde hiç satlı yok. Değil mi? Prezidentin yolu biliyor öyle bizde. Çare yok. Bizde Bak değil, senin prezidentin elinde yolu senin biliyor. erkin yok. Çare yok. Sende çare Yani yok. neyse- O yani- çepekle yani- mesela meclistekiler onu çapıp çalmasa, onu aydan kullanmasa zaten men diyen ministerlerimiz yok ol gitti. Haysi alakası. Yazılı gelince. Emirlik kaldı. Niye Yazılı alıptın gelince. kalın? Büyük minister söyle. Benim görüp diyorsun. Sizin görüp diyorsun. Şul men diyecek olan zadım kanunu meclis halk maslahat çıkar ya diyecek oldum ben size. Düştünüz mü? Maslahatından Siz önce düşünme. prezidentin Biz elinden görüp geçecek. diyoruz, çapak çalyanlarını Onu biz görüp çekmeden diyoruz. meclis ortaya halka sunamaz yani. Yok onun ne doğru prezident diyor. Haysi atı yürek var. Haysi atı yürek var yani. Haysi kahramanımız prezidente karşı çıkabilir. Oo, doğru gelince doğru dediniz. Bu belki var prosto. Çepek çalmaktan başka çaresi yok. O yerde oturan yaşlılarımızın yaşlılar maslahatında başka çare yok. Korku yüklendi bizim beynimize. Kepek bana söyledin yazılı kepek çaldırıyorlar. Kepek çaldırıyorlar. Benim söyledim işte çaldırıyorlar. Korku var. Senin meclise sunulmak için o kanunu meclise sunulmak için presidentten geçecek. Kepek çaldırıyorlar. Şurada gürleşip oturan adamlar bir minut hemmemizden birbirimizden pes gayret edim. Yaşımı dolu olmasa var şey deyip gürle bir miyimiz yüreğimize alınmalın gayret edin. Hemmemizden Türkmenistan'ın Yok. Mesela gelip yana çelçuk deyip kalma sen maksadın kanalında böyle ya belki oturup düşünürler onun yanında o diyecek belki düşünür ben kalma diyecek cigim şu ayda oturan zaten yanlış bak o diye doğru gelinecek gibi birbirimizi makula ağzı verir olmalı o meclis de günahkarda bu işte prezident de günahkarda yolu yürersen o ayakındaki tikenler bildirir sonra kaçışı bu tikenler çiştin de ayağımızdaki ayakkabıları yırtıldı yağdadı ama yine de çıkanın ortaya hiç kim gelince Kam bir minut stayda var bir galata var ne edeli vatandaşlar prezident günahkar mı hova yazın ya yok yazın prezident de bizim hazırki bolan siyasetine durmuş. Beyle prezident günahkarda. Begli yine seret halk neme diye. Beyle şu tayda var yok. Prezident günahkar değil deyip kalmaydı otera. Prezident günahkar değil deyip kalmaydı otera. Prezident günahkar değil deyip. Yine seret neme yazı otur sana halk. Begli. Seret dinle yine seret sana halk yaz ya. %70'i var ya bayram halk günahkar. Sesin çık ağlamadık var ya. Sen edersin elimden gelenle ağlamadık beraber emzik yok. Biz sesimizi çıkarmadık sürece prezident de edecek. Sen bir prostoy bir müdür ol. Bir lokantaya, kafeye müdür ol. Şunanı al gideyin diyen. O kimin bolsa şunanı ben muğut uyum al gideyin deyip düşünür. Şöyle müdür bile. Sevabı oğlum muğut düşüyor ona. Ama prezident bolup otur. Oğlum ki sen öz hakkın ayır bilmesen gidip oğurluğu göz yumu otursan o yerde garsonlar o müdürün ona alkide oturan göre oturup sesini çıkarmıyorsa o oğurluktur. Evet. Ama gelince. Diyorlar Bayko senin aydanın yanlış var Bayko mesela bu yerde mesela da kaza det bilen sen en kömeli adam deyip ne diyeceğim de bana mesela bu yerde kaza det diyen bu yerde Bayram Paşa gel mesela da kaza det diyen mesela düşen ben adresi Türkmenistan adres mi ama açtım ben sana böyle mi? İşte şimdi öyle bak. Şimdi öyle
Beyle geri oyluğumuzu Ben sana inanamam. çıkalım. Bekle. Çağlarımız için görüşelim. Geri Boş oylık diyem ok, ben geri oylık. Enfeme neme? Geri oylık diyem ok, gelecek, geri oylık diyem ok. Ben şu gün birinci safar girdim, ben girin dip arzu ediyorum. Girdim ben öz niyetimi aytdım ben. Başka da adaydam ok ben. Yöne yankı men Samsun'dan gelince men sögüncek geldi, yan sögündüm ben. Beyle, ara, şu tayda halkımızda yok değil mi? Halkın köpüsü, bak neçe 70 milyon bir halkımızda pul yokluğuna rağmen. Sen bolayım en kan adım. Alo. Gelece. Siz bir niyetle gelensiniz de ştayet. Doğru değil mi? Gelece. Siz bir niyetle gelensiniz de. Doğru mu? Doğru. Ben cahil salma için geldim. Cahil salma için, cahil salıp oğlumu yönettirme için. Ben gideceğim öyme. Ben yağdadım. Ben şu Türk'ten yağdadım ben. Türk'ten hem Türk'ün işinden hem yağdadım öyme maçkalama gidecek. Yani cahilliktir ben gidip bilemem. Doğru mu? Türk varken ilkin öyle değil mi? İyiydim değil mi? Bizlere çöreğimizi verdi. Eğer var ya beyle. Ya çöreğimizi verdi yani ben yok ben yalnızlıktan ben diyecek olan yalnızlıktan yağdadım ben. Ya dur gepim bölümü bir daha da edeceğim. Eğer var ya biz yurt dışına çıkmadık olsak, yurt dışında gezmedik, yurt dışı bize kabul edip iş güç vermedik olsa, Türkiye olsun her yere alma, bizde var ya çoktan Suriye'ye iç savaş çıkarttı. Gerçekten halk birbirini kırardı ha. Halkta yokluğunu gör oturup, halka vize etti. Her gün 250 dolar 25 milyonluk bileti 775 milyon alıp gel otuyorlar. Halk prosende pul alıp gel otuyorlar. 6 ay işlerini prosende ver otuyorlar. Halkta yok yani. Halkında yok. Gelece. Ne için geliyorlar? Ne için geliyorlar şolar? Hani gelenler haysı kimler attı? Haysısı yok. İşlemeye geliyor. Maladis gelsin. Gelmesin diyemem. Hani şöyle geldi. Hani şöyle kimlik veri otayım yani. Vereyim kimlik. Bir bak şunu gözaltına açık kalmayı bile gözaltına. Şunu ne için günahkar? O da prezident günahkar. O da bizim hükümet. Ne için 6 aylık çalışma vize çıkartmıyor? Ne için 15 günlük vize bile çıkartıyor halkı? Sen halkın işe gel oturana gel oturuyor. Gelece alan bir yıllık al oturuyor yani. Alan bir yıllık al oturuyor. Onun peydası yok. Canım gelece. Bir ay sıra var senin. Bir ay. Kimlik veri otuyorlar. Bak kıyır otuyorlar. Aynen maksat başka şirketler kıyır otuyorlar. Biz kimlik al periyes. Boş ver maşinliklere. Gelece canım geleceğim. Boş ver gelece canım geleceğim. Boş ver. Maşinler var ya. O şu kimlik vermesine de bizim prezidentimiz gepleşecek. Madem halk kırdı. Beranok Beranok canım geleceğim. Kimlik Beranok. Onun prezident beyle. Sen gelip tutaya. Bayka dursana. Bak beyle. Bak o da bizim prezident. Bak Özbekistan prezidenti geçen gepleşti. Ona bize madem halkın iş bilen 3 et bilmeye mi? Erdoğan'la gürleşecek. Benim halkıma kimlik ver. Ben ki Suriye'nin kaveri, Suriye'nin vatandaşlık veriyor. Bizim benim halkıma kimlik ver. Oğurluğu etmedik sürece. Adam ölmedik sürece, yanlış yola girmedik sürece benim halkım o yerde arkayını geçsin diye buna prezidentimiz kanun ya bile şöyle neyme gepleşme. Nehil doğal gazımızı satıp şettama bağlaşıp karın doyuruyor ya. Ana şöyle yani edip şettama bağlaşmalı. Halkı kıynalmaz yani. Onun da çaresi var. Ölümden başkanın çaresi var. Yok. Onu doğru ölümden. Yani siz doğru diyorsunuz. Yani Suriye diyorsunuz. Suriye diyorsunuz. Bir minut kaç. Bir minut kaç. Begle gayret et. Adamları geldi ördünün aytacaklarını aytsın da gayret edin. Aytsın. Begle katı görmeyin. Aytsın. Yok katı veremem. Katı. Yok haydi ver. Ufir 1 2 3 4 5 kurulu ne mi diyeceğim? Yok bana Suriyalilere kimlik vere BD diyelerde o Suriyalilere Alyasya bu Türkiye Avrupa nemesine değişli. Bunlara pul töleyeler. Bejins alsa, bejins baksa
Türk devletine pul töleyin. Pul tölemek başka, kimlik vermek başka. Doğru mu? Abdullah sen düşünen o zattara. Doğru mu? Yok prezidente pul tölemek var. Evrosayoz'dan pul verirler bunlara. Evrosayoz'dan pul verirler bunlara. Karnın doyurluyor. Onlara aylık töreni, bizlere aylık bu töreni de kıymetlesin diye bu var. Pazara döndürdünüz ha. Gayret et, täze gelenlerin bir derdin dinler, näme biziň ýaly derdi barmy, ýa bularyň baýmy, üstümizden gülmäne geldim, näme üçin geldi? Yazgülü, birinciden Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan dövleti garip dövletlere girmedi. Düşündünüz mü? İkinciden hem demokratik dövlette bizim yurda öse oturan 6,3% yılda öse oturan demesi var, o statistikası var. Bu devlet son statistika. Evet. Yerde bay olan devlet birinin devletine benim rayatlarım senin devletinde işlesin diye bilmedi hiç kaçana. Son özünün statistikası veren nemeleri hasavatları ne doğru olup çıkadı. Düşündünüz mü? Evet. Şunun için dinle. Her türlü maskara da işte, her türlü maskara. Sonra dinle şu tayda bir dakika Begile bir dakika dursana Doğan. Ayt men sözlerimi ok, men geplerimi ok. Türkiye'de neme kaçana geçe kulçuluk edecek. Öz yurdun yok mu? Öz yurdunda internet yok mu? Et şu zatları. Döre. Sen Türkmenistan'ın grajlarını sen halk düzetedi devleti. Devleti halk düzetedi. Devleti teşlep çıkıp kaçmalı degen yeri yok. O gelip bok süpürmeli degen yeri yok. İçeride. Devlet gerek mi? Devlet gerek mi? Canını koydana devletin aladasını et. Canını koyu et Tolga. Ama gelip ana geliyorlar da men bir niyetlen geldim diye çağala üyetmek için. Üyetmek bilen karın doymuyor ki. Yine bir yerde mağlayımız taş edecek. Kimlik versin. Şurada kalanı işlegeli uzat. Şunyalı diýense de misal özünden getirecekler. Men başka birinin ecesem, birinin kakası beýdip ýör diýjekler. Lişni men ejem 58 ýaşynda, men 35 ýaşymda bu Şabrazowny Türkiýede işläp ýörün. Men muny häzir aktivist olarak aýdamok, ya bir protif olarak aýdamok, prost aýdyp otyryn, hemmesi düşünsün. Men özüm bu Şabrazowny Gullugman etdim Türkmenistan hemme zadım edip okuma bitirdim. Ýöne Türkiýede bir çawad edip ýörün häli. Ejem 58 ýaşynda Kastamonuda işleýär. Men häzir öýde otyryn. 2-3-nji aýa gitdi, işlemän. Ejem bakyp otyr. Daşa çykyp bilemok. Çünki pasport yok, pasport var, pasportyň nemesini urdurjak bolsaň, neme var, onuň üçin viza berenok, atkaz etdi. Şey dip daşa çyksaň tutulýan, tutulsaň ýaban şuba gitseň, Türkmenistan'a alıp giden oklar 840 tane oğlan deyip men 2 hepde oldu eştenime. 2 hepde de bir hepde olanlar saparam deydim. İstanbul daşarsında 840 tane oğlan TikTok'ta Azerbaycan oğlan paylaşıptır. Men diye Türkmen özü Türkmen Azerbaycan Türkmeni nemeden Krasnovod'dan şu paylaşıptır. Görürsünüz. Men deydim luçe öýüme girip tapancamy iyip oturayn diýip otyryn öýde şuma. Indi men kime ýamanlyk edipdirin, näme diýip ýamanlyk etdim. Men öz arzymy aýdyp otyryn. Şu taýda arzymy aýdyp otyryn. Meni Türkmenistan döwleti alsyn meni işletsin, men bir çawad etdirsin, meni çor etsin, ýöne Türkmenistany edeýin, meni garnym doýsun, işim bolsun, çağam doýsun, çağam ýanda bolaýyn. Çağamyň gullugy uğradyň, gullukdan getireýin. Öýlendireýin, akpata bereýin. Menem o suratda ina ýaşyl futbolkada olanýaly kelleme papak giýip özüm bile öz çağalam içinde honnon bersi bolup oturjak. Ýöne nah oturarsın bu gidişde. Bu gidişimizde nah oturarsın. Her kim bir yere gysılıp otyr, bäri gürleseňem her kim erkek çaksaýa. Ey sen beýle däl, sen eýle däl. Sadece Türkmenler, Türkmenler. Sadece konu hazır Türkmenler gelince gayret et. Başka yurtlar bilen. Yo başka yurt diýme. Türkmenlerin sadece karnı doymak, vatan birinci vatan geler, birinci maskala, ikinci maskala geler.
En önemli olan zat özüň namusyň, saçagyň, oturan ejeň, aýalyň o taýda maşgala boldur. En bir bälkisi birinji watanyňdyr, soňra maşgalaňdyr. Maşgalalar toz git barýar, namusyň elden git barýar. Ağzından senin ara balar çakasın bara serýozny sen ýala şuma tuştaýyp gelip erkek ýaly gurlap oturan sen niye keje sen wa gayrat et men sen wara serýozny uwajaýy hemme tarapdan eje hakkyndan doğun hakkyndan bizim Türkmen erkeklerimizin konusu berde gelince gayrat et senin konun hiç yok çünkü sen erkekden hem beter. Men diýotin ýaňyda diýdim. Şu taýda LGBT ya başga ýurtlarda, ene Gruziýada düýne öňküň LGBT diýerler, piderler. Baýda gaçyp çykypdyrlar şolar, pider gorkok, çort diýäňde pituhlar diýäse, töwe estağfurullah. Şolar çykypdyr şolar. Peygamberlerimiz var bakar soňa zatlar döredigi üçin helak onu diýjekkä, gelnece gepim bölme, gayrat et. Soňmaça bitirelim, şoba sözüm polnu. Şolar diýotin şolar edip otyr diýen Gruziýada Gruziýa gaty Türkmenistana ýedi beter o palajene ýeri bilýänmi kim tiço ýerler o taýlar Gruziýa. Ogurlar hemme onu kim diňledi bilýän? Onu kim diňledi bilýän? Şonu indi aýdykdyran şo taýda LGBT çykan bolsa Türkmenistanyň erkeginden LGBT mujy eken onda. Kellesi neme umuman näli Heleden erkek olanlar erkekten hele bolanlar. Pituhlar da bilýän, götler da bir topar. Mana mesela düýnem özlükçe biz soňa aýdym bize. Kim çykarýar? Şu klip edip özlüklerde düşünýär zat köpeňoki. Klip edip biz aýdym çykarar soňa zat hakynda. Agamjan, can agam. Sen bana ne de oly gurlaýan. Sen şeýdi burlemede sen hakyň ýok. Her kimin şu dünýäde ýaşama hakkı var. Sen o kemsitme şoları düşünýän, kemsitme Allah urýar seni. Ertir maşyn gap ýa. Näme bayram, näme kemsitjek ya? Şu sözümi ýaşama hakkı vardır bayram. O sonda koşulmayan salar. Şu sözüme açıklık getirecek. Bir minut şu sözüme açıklık getirecek. Men diýen Türkmenistany biz erkek diýip ýörüz. Götümde urduramyz ok. Erkek niňe aýal urýarsa natür bir açyk gürleşeliň. Şu taýda Türkmenistanda käne o şeýle adamlar. Bayka, seret общественный гурлавотин, şolar Bayka meşesin Bayka. Sözün bitirsin. Bayka, men üstünden gülemok Allah şeýle yaradypdyr. Men diýjekkä o piderler, ol bular biz erkekler diýjekkä. Olar amada menem adam, men ýaňyda diýdim, hemmemiz bir dölden. Gözün bu şabrazov adam talkowa. O timinne. Men diýotin. Men yo brat, seret, yenem ýalňyş düşünmen gutaraýyn. Men diýotin şo taýda LGBT çykyp otyr diýen. Erkek öler biz häzir normal bir nemeden adama näme diýen? Ey olaram Allah diýen, urupdyr diýen, eýle diýen, beýle diýen, no? Какой-то дефект бар дома, да, ми? Какой-то дефект есть у них. Правильно? Все равно ты же так же смотришь на них. Олар şeyle doğul ya. Doğul ya da Bayka. O gepine koşulmayan. Köpüsü mesela Türkiye'de Kerimcan Durmaz biz çıktı. Kolay pul kazanmak için köpüsü şoğa benzeyecek oldular. O kolay pul kazanıyor diye. Özentediler, özente. Не, вот Байка, я тебе вот этот один вопрос хочу задавать. Хочу тебе вот это... Хорошо, они рождены от Бога, да? Ты же на них, когда смотришь, у тебя какие мысли? Оларам адам. Вот мне ответь. Вот именно. Ты не... Вот, дур, bir minut, брат. Ответ, cevap verelim, gayret et. Men seret oğurluk eden o. Menin çağama zorluk eden ok. Men näme şoňa kemsitmeli? Näçe zorluk eden ok özent etdi. Bayram şoňa meňdejek bolýarlar näçe şoňa meňdejek boldular. O gepine goşulan ok bayram. Bayka bilen gurlaşaly men erbet gur. Yok. Şu teman aýdyp bereyim 1 minut. Bayka. Diýjek adam näme? Bayka. 1 minut şunu iň soňunda gutarjak. Bayka men diýjek bolýanym şolara seredende de näme seretseňem ey olaram Allah yaratdy diýär. Diýmeýär. Ey bularam bir adam. Sira onu seretdiňimizde bir açyk defekt bar bilýärmi? Näle bolsa da bir hili için jimleýär şoňa seredende.
Men şolar diýdim. Şolar şoň ýaly biz köp adamyň, köp toplumyň şolara şoň ýaly seredende de şolaryň çykyp öz hakyny näme üçin öz hakkı üçin protest etdiler. Gruziýaly ýurtda. Avalon jogap berdi. Häzirden soragy bersene bana kim bolýarsan Avalon 2023. Düşündüm. Bayka oň ýaly neme düşünme oň ýaly erwet tarapdan düşündirmedim ýöne açaçalyk demetdim. Onu dost gitti sana beýle. Ereninde vatandaşlar şurada müdüraga bu da eşkur ýamanda. Aydanlar. Tanamadım yani. Eret Beylaga. Şu wagt diye Türkmenistan. Ayt Abdullah, ayt Abdullah, ayt. Mektepler aýlanyp diye mektepler aýlanyp, owalar aýlanyp, uçaska boy. Yaş oğlan kızlara näli gelecekte Milli Hopsuzluk Ministerliğinde işlemeni teklif edýär. Bardır. Abdullah, men sana uğrama, yani men sana uğrama diýmedim. Häzir her da çık oturanda men sana diýdim. Eskeri gazet ýazylýar diýip men birinji tapar eşitip men hayran kaldım. Esker ol esker döwlete gulluk edýär, watana gulluk edýär. Şonuň paluçkasyny gazete ýazýarlar. O nähir bolýar? Näge düşünjeksin? Ya paluçkany wayanly ulusal etemen mes yani şöyle aytmayın. Şu için açacak aytacak oğlumdur armaya kutarsız o aytacak hem de atacak savgatlara. Ayt. Şurada var. Dinle sen sonra ver otursun. Berýän soralaryň aýlanyp dönüp ýene aýnada duran adam zaten dönmeli. Ýene men soldat suratymy goýamam. Maňa şu Abdullah sonra berdi. Şeýle milli hopsuzlyk işlejeňiz barmy diýdi de. Men her dağda garaşýan. Men häzirinde her dağda garaşýan. Her dağda garaşýan. Mesela her dağda garaşýan. Men diýen Abdullah diýýän amaçym. Eskerde paluçka gazete ýazýar. Aklı sığacak zat der. Şonsuzun gazete etip koyar. Peygamberimizden deyiptire. Devran, mum dost, doğuncun unutma canın sağ. Bizde var Liboyzada garaş, Abdullah, Liboyzada. Her dağda garaş bol yani. Men men akıllı, her dağda garaş bol yani. Bir vaqt şumat var. Aydın dağdan sonra her dağda garaş bol yani. Söwnüp gıyğırıp canım yanıp otur şumat. Inan da ağdımdan iň söwünç gepler bolsa söwnüp gülläsmel otur. Berdeki hiç kime de şu näçe adam bolsa ýöne oň ýaly söwnüp gülläsem köp adamam şu taýda %80 diýerler sen adam dälekeniň gowy adam der. Söwnmek gerekkä hiç kime. Şu taýdaky türkmen kim bolsa hemmemizden bir ýagdaýda gayrat edin bir ýöne sen ýanky sözüňe gaýdyp maňa senet kam ýanky sözüňe gaýdyp aýtma oynayady gurleme hiç ýerde gurleme sen eýdi bolamy näme diýip am sesin kesil näme diýip kam Begle internette erkek yok deyip, erkek kalma deyip onu gurleme, erkekler biz gurleme. İnternetin pes Men ağam begle sarı. Bilem internetime düşünem ağay men var. Begle ağam. Erkeklik boşun, erkeklikten önce adam bulun, adam vicdanlı olun. Erkeklik eşekte de erkeklik var. Hayvanda da erkeklik var. Bu erkeklik ne ortaya sokuyorsunuz ben onu düşünemem. Birinci vicdanlı olun. İnsaflı olun, doğrulçulu olun, hakkı yemeyin, hukuku yemeyin. Yöne sen sen özün aýdýan men ejim bilen aýalymyň nemesine ýaşap otyryn, ödüm öýde ýatyryn diýip. Näme üçin ýatýan sen öýde? Sen erkek adamsın. İşte kimligim yok diye dasa çıkmaly korken diye. Ya bu şunda ýatasyn gelen. Gelece mende de yok. 2020'den mende de yok. Men işlep ýöne. Gatdan işlerim. Mende de yok. Mende de yok. Meni uzatýarlar işe gidip yakynda işleýär. Gelece bir mut öýden çykalmatym. Bismillahirrahmanirrahim. Sağa mancı işe gidip çık gidýän öýümde. Düşdüňizmi? Begle çıkalmatym anlatylar beýle. Küýde günde döwülmez, gününde döwülür. Bayka diňläp otyryn. Ayt bayka. Nemede ayt. Türk dilinde aytsana gayrat et egerde sen Türk'te bolsan. Men suýdy içip ýatjak diýip. Aytsana şon Türk dilinde näme bolýar terjime? Men 5 ýarym ýaşaýan men Türkçe gepleýän hiç bakalım.
Geplemeyen men. yine Men öz Türkçe işleştirmede ders var, köpse adam Rusçany öwredýän. Rusçany öwredýän. Näme bolup durundy Türkçe diýse näme Men bir zat soraňajak Men ýigitler. geplemeyen Türkçe geplep bilmeýän. Geplep bilmeýän Türkçe men. Onlarym geplemeýän öz dilim bar men. Türkçe gepleýän men. Türk dilini öğrenmedi adam Näçe men Türkçe gepleýän men. Ýigrenýän Türkçe gepleýän bara bilemmi? Türk bunu Türkçe gepleýär TikTok'ta, TikTok'ta. Begli bara istersen Orsça da gurlar, Şatırça da gurlar, Marça da gurlar, ýöne Dikuşça da gurlar, Buluşça da gurlar. Men näçe Türkçe gepleýän? Men näçe sen Türkmen öz Türkmenlen bil otyn men. Türkmen dilini Beyle şonuň ýigrenýän diýen senin köp gepin ýalňyş. Beyle Türkçe geplemek, o Türkçe geplemek ýigrenmek diýil. Biz şonuň çöreğini ýes. Men onun ol patronyň çöreğini ýerken men o patrona men o gelneje eredin men söz berjek şonda gurlarsyňyz. Neme meni safy şu birden şu temadan çıkmadın haýyş. Şu temadan çıkmadın. Türkmenistanda bolup duran ýagdaýlar barada men aýdyp geçjek. Şo arada pikiriňizi aýdyň. Şo arada pikiriňizi aljak. Öz kaprislaryňyzy goýun, hemme özüňize değişdi zady goýun berdi. Türkde näme uruş etdiň söýüşdiň gerek. Men häzir surat görkezjek. Näder Türkmenistanda şunday ýagdaýlar bolup dur. Kerkede tuw atypdyr, şonu diýjek bolan. O ne? Ýok, onu gepler ýok. Tuw atyp bara Kerkede tuw atana başga da bir ýaram ýa başga bir ýaram. Ýaňy men gördüm ya o çağaçy. Ertir gepleş görürüm. Çağaçyk bara tuw atypdyr neme dep bütün jaýlarda atlar gidipdir şoň ýaldy oturdy. Ha doğru. Haýsy tarapda Kerkini? Bilemok gelnije Kerki diýip neme etdi ýöne. Mene Kerkide oğlana gürleş oturdy. Seredin. Öyle. Benim Kerkini. Türkmen vatandaşları, Türkmen genallary şeýle giyinmeli. O tekiz, ondan şuratlar bolanok. Ona Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýaly şonu görkezdi ýene milletimiň käbesi ýene görkezdi ýene şunu şeýle giyinmeli, ýene şunýalak bolmaly, hemme ýaş gelinler neme milletin käbesi bar ne? Nirede milletin käbesi? Şunun eýesi milletin käbesi ýene şu alajan eýesi. O oglabat ejemedi. Kara şonýaly vatandaşlar şunýalak bolmaly bir alaja palaja dakynmaly, ondan keten köýnök giýmeli, ondan näme börk giýmeli. Kara şol ýürüýte Gurbanguly Berdimuhammedowyň maskalasynyň mudeýi ýürüýte. Indi men sroçny 60 ýaşyma gelmeli mene sroçny. Şoň ýaly bolýardy, her kimiň öz ýaşyna göre bir ýaşaýjy bar. Her kim ýaşaýyşyna göre özellerini aljak. Giyinmesine, geplemesine, hemme zat özellerine geçirecekler. Sen gepleme. Menin ejeme tapın. Hindilerin sığıra tapınışyan doğru zaten mesela Hindilerin sığıra tapınışı doğru zaten ya da bizlerin de bir insan oğluna tapınmamız doğru zaten ama bize Hindileri yalı o etek Kore Kim Jong-un'un nahil ağlap kepek çalıyorlar ya bu da halkı ordun şöyle görüyor ya adamlar isterse şagala yemedi tigirlere yemedi aynı onun gibi hem mezade halkın hem mezadyny. Bir gün äriň bilen tow etdim. Yani onu etmek istelerem. Bugün başka yere gidip yat diýseler mi yatacak bize halkın. Bundan sonra başkalarımız elinden alındı. Gelnece. Gerçi başkalar tozdu. Hem mezady doğru aýdyp otursun. Şumat köpüsi bar diýe pırkol tutan ýaldy otur. Şumat men sana iň pırkol zat aýdyp bereymi? Başka ya Türkmenistanda gara maşin münme ya bir gyýyz bir oglan bilen gürleşme milisal gitdi. Giyde saat falança
en absurt zatlar, en nidavumı kelles, o Mr. Bean var ya, o klon oynayan. Hala iyice çekiyorlar. Halk uzaya gidiyor. Bizimkiler hala alacağı tapın diyor. Hala küçük çağlara kompütür verip al diyorlar. Ya gelince alacağım gover öz milli eşeğinin eşeğinem o ya eşeğime getirmiyor. Yok tamam. Tapınmak başka. O tapınmak başka. Eşek bu doğru. Benim karşı kalkıp da doğuda çişirmelerine, tırnak çıkarmalarına, kalkıp Türkmençayını yitirenlerine benim karşı. Ama bir ağlaca tapınmak. Gelece bir minut Kaan, bir minut. Abdullah. Spasiba edeni işlerine canın sağ olsun. Ömrün uzak olsun. Şu efirde oturanlarım canın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Ben çıkkan var ha, spasiba. Birinci safar girdim. Hemen onun canın sağ olsun. Sağa manı tutalım var. Başka men nemetçeklerim yok. Beyla. Bir minut. Beyla, bir minut. Eğer men kaçmaya çalışıyor, gördün mü? Fikrini ayıp. Yok, men yapacak. Ertel işe gitmedi. Gelece. Ertel işe gitmedi var. Ertel dinledi. Ertel. Ayt Abdullah ayt. Şu düzgünçülükler var arada. Şu düzgünçülükler var arada. Hükümetin şeyle bir adamlar kısma var arada. Ne yapacağını bir razı kurun verdi. Ay ne emetçiğinde Abdullah bir el ele verip birliğine medya diyara şuna adı bir koşuluşup ne etmesen hiçbir etçik bu tayda bizim çapak çalmamızın peydası yok bu tayda Abdullah biliyor musun? Düşünüyor musun? Bu tayda çapak çalmamızın peydası yok bu tayda. Etçik onun şu tayda etmeli. Başka da değil de. Bir şeyle var gücü vurmeli. Yumrak olmalı da. Şun diyende. Şun diyen. Nesip. Yani Abdullah nesip boza. O da atlarım bolar. Nesip boza o da atlarım bolar. Dura. Bolar. Nesip boza. Elim boş vakti gelirin var. Hiç problem yok. Bunu gepleşmek, gürleşmek, değişmek, koyuşmak. Katı vurmayın. Sövüşümüzüm yok. Men sövüşmeyin. Halam yok. Hemen canınız sağ olsun, ömrünüz uzak olsun. Sağamanca öy olacağınıza olsun. İşiniz üstündük. Davay sağ olun, hemen sağ olun. Sağaman oturun. Sağ olun. Sağaman oturun. Sağ olun. Yüzer ağa, ştatlar var arada ne yapacak? Fikrini aytsan hemen Türkmenistan'dan gelen haberler var arada gurrun verdi. Ben gideyim Abdullah. Hadi can sağlığınız size de. Uset bağışlarsın hakkını aldım. Oturmadın da. Ya demin o sen bunu ne edeyim? Özmek üzere. Akakarım geli demin o sen sonra. Şu zatla barada aytsam. Golca heret gelecek. Ay Çağır yar Gulyam. Abdullah. Bir minut bir zat diyecekler şu tayda dinle oturun. Davay bir sonra verelim birimiz gürleyelim. Kam ver. Çoğuna söz verelim. Söz benim. Aydıver yüzer. Hazır şu zatla barada aytsam Yüzünü Koreyanın birinci prezidenti SSR dövrü SSR'de Severni Koreyanın toyuz. Severni Koreyanın birinci prezidenti Boğası. Kim Çin'in Boğası SSR dövründe Rusya'da okadı, Rusya'da terbiyelendi. Rusya'nın nemesi. Grajdan olup yaşadı. Son Koreya bölünen son getirip prezident etip koydular. Hazır indi şuna neymiş ettiler bilemsen? Şu doğulan vakti Koreya'da doğulan tarih dörettiler şunlar. Şu doğulan vakti elem koşar çıkan, şamal olan, yağış yağan, beyikten birlikte yıldız emele gelen dep tarih çıkardılar. Düşündün? Indi Abdullah bunlar TikTok'ta oturup ne şunaqa gepleşip oturamız ha? Gepleşip abdüzdat etip oturamız. Bizler tolka 10 adım hükümetten izde, 10 adım 20 adım izlediriz. Köp izleriz. Hükümetse kara. Ne bir şey etti? Avcıların mıltığını 7-8 yıl bundan topladı. Doğramaz mı? Avcıların mıltığını. Bastı yan köpsünü. Margansovkanı yok etti.
Bundan 15 yılı. Margansovkan'ı yok etti. Margansovkan'ı özüne hop geledi o zatları yok et oturan bilesen mi? Astastalık buna. Toka sen havarını Margansovka ne sebep? Da? Ne sebep Margansovka? Margansovka'dan bonbon arladı. Şunun için yok ettiler şunu. Bilen misin? Bonbon aradı. Bonbon arladı. Şu Margansovka. Aklım indi bitay. Şunu yok ettiler. Birinci şunu yok ettiler. Şun yalı kelle şu taraflara işleyen olsa senin halkın Türkiye'de bir çavadet diyor o taraflardan kelleni işlemeyen mi kan? Ben düşünmeyen de. Tamam. Böyle tamam. Devam et. Yüzer. Kara son tüpenleri aldı. Hakkını al oturan. Astasta alı bar oturan. İndi tarıktör idi. Yine 10 yıldan tarıktör idi. Bize okuda. Al açılamdı. Açılmayımıza. Ben fikir etemem açılımımıza. 10 yıldan özlerinin tarıkını döretedi. Son yine o Kerim Kulu geledi ya. Kerim Kulu geledi. Всё. Bitti şomuna. Türkmenistan degan halkına, Türkmen halkın bitedi şomuna. Şunu? Yine şoňa bar oturumuz. Uklu verinler birbirlerinizin ayağınızdan tartın. Birbirinize sövün, birbirinize karşı getin. Hükmet begenedi uzatlara. Hükmet begenedi uzatlara. Türkmenistan'da demek o Arak öňünden tarıktan gel oturan alımlar da gazeteden zat arak içen adamı ansatma minisini manipülasyon etmek ansat. Düşünün. Şunun için hem bizerde arak yaşlar araka yatan. Gurrun etemen yine bize kalkozda yaşımız Can kalkozda ucu 30'da yaş yetkincek yaşlar alkaş. 30'tası. Men kaydanda gültek yürüyen yigitler 30'tası alkaş ucu. Ben şunun bilen açsam ben 2011'den wel del Türkmenistan'da del bilem okuyana Türkmenistan ya yöne adayıma göre bilyan. Devam et abi. Alkaş adamın senin politikanla bir şey yok, yurdunla bir şey yok. Bir şarağını aktaradı. Şuna bir söz koşacak yine şu Sapar Murat dövründe de narkotika ken böyle verdiler. Bilyan olsanız açtımara bolum divana deyip aydımcı var. Adi adından çıktı. Katıgı aydımcı. Kimde şu Akış Sapar? Yok. Nur Kasoy. Yok. Bolum divana. Gel gasara koymadara yürüyüm. Devam et. Şul nemeden de yadınıza düştü. Prezident önüne çıkıp saçlı perişten deyip aydım ayttı. Nemede tede neme açtığında ak saçlı baktı. Onu güzel şaguluyu var işte. Yok. Şol açtım aranı aydan neme ayttı. Ödem saçı ak vakti yaşlı adam nemede açılışta yaşlılar maslahatında şonda bulam öňünden narkoman bolan aydymçy nemesi şol narkomanda narkotik kullanýa şonda tutulýar bu. Indi men o taýda meniň daýlarym zatlarym gurrunlaryndan gidýär bilýän eşitip duýan zat Hitrovkada ýaşam soň men diýip oturýan. Bu neme diýär Näme di Margansovka ama ya o da demir adını aytma içe bir zat keyip etmek için aşgadanı konkretni gidiyamam. Şonun için diňe gerayinde gediýän ekeni. Imuny 10 näçe gram bilen tutulýar bu. Tekebadaryň ýanynda menem tekebadar udokdal. Tekebadaryň ýanynda tutulýar şeýdi muny prezidentiň şu aydan soň muny boş berýärler. Deýmäň diýe.
Muňa diňe şoňa razı şeýne berilen Türkmenistana birinji çeksen aşgadan da şeýle aşgadan parçalanan eken şo gereğin çekip garaçy aýdym aýakda ýören kulturanyň nemesde düşündiňmi? Şoň ýaly onuň prezidentiň özü Sapar Muradyň özü bärdeki metamfetamin triek diýen zat kullanýardy. Muny men sana indi dakazat edip rapor çıkarıp bir yerden çek oturana video çıkarıp berjekke menem sen ýaly adam ondan dinleýän muny men türmede dinläp gördüm. Muny aýdymam berdim sana. Ministrler türmäne neme baramda Swidanya diýdi men sana 3 gün olup bir ministr basylyp gitipdir diýip 1,5 milyar dolar bilen 3 gün ministr bolup gözüň getir şonda diye indi yatlyara bir gün näle bolsadan bir gün ýatyrsa o ministr olan tam pulum kän olardy. Diýdiň men de yaptyrdy. Pol nemeler yapyly ýatyr karoçy diye diye şowat indi men şu matlar kelleme getirýär. Şowatlar bizinki metamfetamin diýen eken. Berde türkmen oğullar 140-50 şumat köp erwetçilik edip ýörler. Olanlarymız gaty neme edip o zat açaçanlyk aýtdan amadyr bir topar erkek taplar ýoluçy aýtman geçeýin. Men liboy erkek çıkarady. Sen näme diýen? Indi 1 minut agam. Şuň ýaly oglan şowatlar edýän eken 4-5 gün ýatanok diýdi. Bir minister ýanynda diye men diye daş ýurtlara bilim ministrligiň nemesi üçin gitmeli boldum diye men şonda diye ministriň ýanyna geldim. Şowaty Sapar Murad jaý cennet bolsun şu haramzadan. Şeýle diýýärdi şo. Indi men näle açaçan gurulajak men bilemok, näle özüme erwet bolmasyn tarapyndan gurulajak men bilemok. Ýöne gören zadym aýdyp berip otyryn sana. Eşden zadym aýdyp berip otyryn. Soň bu minister gidýär bu adam 4-5 günläp ýatanoga. Bu diye bu prezident yatmaýdy, gije saat 3'e marapdyr, 8'e marapdyr, hemişe diye kak agurçyk diye bilenmi, sveji diye de. Indi men öz praktikamdan geçin berde görüp ýörne oğullar, erwet neme dip ýörn. Oğullar geçýär otay butay. Indi kim näle düşünse düşünsün, men görüp ýörne oğullar, nohurlaram, tekeleram, ertarlaram, haýsy millet diýsen görüp ýörn. Şonu çekipdir böleýin. Inan adam bar 5-6 gün ýatanoga adam bilen gürleşip ýatyr. Metamfetamin diýerler. Türkiýede barak ýaman ken. Eýran türkmenleri getirip bara patyrda satyp ýatyr. Türkmenler hem bara diňe ayak satypdy. Düşündiňmi? Näle kim ştaýda gelip bara ýok eýle dädisin agdyna uraryn men bara. Türkmen eýranlary gelle ýomutlar, ene ýomutlar türkmen eýranlary bärik gelýärler, tanışýarlar, ýol dogurlaýarlar, şeýdi men batyp durlar, işläp. Çeken çekip ýatyr bir kwartirany bir tutuş domu tutýarlar, bilýärmi? O broşun ýerlerde bilýärmi? Hiç kim barmaýar. Şo taýda türkmenler bara garamaýaklarla işledip. Çatırlarda banda var. Bilemsen Türkiye'de Abdullah çatırlarda. Hemme adam var. Türkmen bandası var çatırlarda. Şey diýsene. Çatırlarda banda var. Türkiye'de Türkmen bandaları var. Sen Ahranada işlän bolsaň, seret men Ahrananyň prezidenti Sapar Murad Türkmenbaşynyň ahranasy, baş ahranasy Sapargelli bilen Sapargelli wady şop nemesinde men Aşgabatda işledim. Ýa brad, normalny gurrun edelde Türkmenbaşy hem gerek emas, Sapar Murad hem gerek emas. Katly görmek. Yo, şumat, yo, serýozmy? Bokunu imdi siçip. Bizim ne işimiz? Yok, dinle. Şu zat ne? Ben kara. Neme? Sen Use. kara.
izine karama, önüne kara, öne git, öne. Ay sağ ol, Oy, sağ ol, sağ ol. Neme çeken boza çekipti, içipti, bok yaptı, öldürüptü, siçipti, neymişse eden. Önünü gör, Konu- önüne kara, izine konu- karama. İzi gerekemez. Tamam dostum. Tamam. Bir Oyununa primer getirdim. Ben Gidem sana neyim işte. için Türkmenlerin Şimdi Türkmenlerin oyundan şu ben vaktki açacağım erkeklerin ne divarlığını ben düşündürecek olurdum. Kam Ya bölme şunu- de kam dur dinler de kam. Bölme de Kam, ya ben şu açacağım. çalay Sen doti. de- açacağım Kam, bana. hadi Nasıl bir minut. diyecek ya sen? Kam benim açacağım. 10 yıldan Yüzünü Kore'den hem geçemiz. Yine şunu açacak oldum. Severini Kore'den hem geçemiz. Şunu açacak oldum ben. Düşündün mü? Bence geçti Bir ge, tukuma- geçti ge bro. Hala geçemiz yok. Bir tukuma tağzım et Geçmedi. görürsen. Karam otur. Halk yine kara. Sen bir zadı elinin tarını zadı kellene ile halk öz özünü bak oturan. Öz özünü. Senin Bir şimdi milyon- fikrin bir neme milyon- sonuç? İki koşma iki netçe dostum. Şunu ayt bana. Yo ben iki koşma ikini ben bilmem ben nemeligini. Ben kara İki koşma iki tört boladı. Kara- Sonuç nime Doğan? Bir Şunu milyon- edeli. Kam, 1 milyon- milyon. Kam. 1 milyon halk yurttaşında olsa ara azından her kayısı 300 dolar koyarsa 300 milyon pul gidi oturan ayda Türkmenistan'a 300 milyon dolar gidi oturan. Türkmenistan'ın bir 70% ekonomikasını Türkiye'deki işlep yürgen daşı yurttaşındaki halk götürüp yürgen. Fikirlenmeli her kimin kiptinin üstünde kellesi var. Her kimin kiptinin üstünde kellesi var. Ertir çağını yaşayacak sözde. Son nevrelerini yaşayacak. Torunların mı neme? Oh. Nevrelerini yaşayacak. Şolara fikir etme. Oh. Şolara fikir etme. Oh. 10 yıldan yine Severini Kore'ye ol oturmuş. Severini Kore'ye ol oturmuş. Dostum Karan indi bir zat açacak size. Bir minut. Toka uzak çekme. Kare- Ova. Toka yankı aydan zatlarım. Hemmesi neme geldi? Türkmenistan'ı kanlak böldüler ya şu andan başladı. Hazır sen ettin ya arağa voley berdiler arağa içip yatıptılar. Naprimер çilim, o zırt pırt karoçu çekle yok ya nargile bile çekilse prezident önüne çıkıp özür dile otanlar. Şok onda ettim. Türkmen başı dövründe kanlak yurdu çökürdüler. Erkeklerin yarısından 70 demeyelim 60% türmeye girip çıktı.